uruşturun güni. Eni daňdanyň ala garankysyna uýundy. Gözüne sönmädine hem oğullar ýadyna düşdi. Ýüregi zatlap gitdi. İçeri gatyp yetişdi. Ene dem almasynyň kynlygyny duýdy. Tysrap ýerinden turdy-da daşaryk çykdy. Daşarda palçyk tekiniň üstünde barahat uklaşyp ýatan oğullaryň ýanyna bardy. Ýylamanyň ýolumanyny gözüne aýryp bilmän ýetdiwatlap durdy. Göwüne bir näme aram tapan ýaly boldy. Ol oğullaryň baş ucuny geçip ikisiniň aralygyny tekin garatyna oturdy. Ýene ýüregini howsura gaplap aldy. Belenji, guwonji nazar ýatlady. Çağaçyklam, sagaman gidip ýörum kadip aradyr oýlandy. Şo wagtam duýdansa gyzgyn howry ötüp gitdi. Ene zewu ýeriniň galany duýman galdy. Şäherlen ýöwsen epgek günüň asly boljakdygynyň alamaty däldi. Üýt öjük bir howpun alamaty bolup duýuldy. Şol epgege parahat ýatan tebege tam oýunan ýaly boldy. Horodlar howsuraly gyýgyryşyp başladylar. Eşekler bir-biriniň gyja galmajak bolýan ýaly bir ýerden kesmäge beýlek aňyry burudy. Obaň çetinde bir itin udyň ulamagy enäniň ennamyndan garynjy ýüren ýaly etdi. Ene ýödüniň bütün tebigatyň şeýle howsuraly oýanyşynyň sebäbini düşünip bilmedi. Beýik watanyň bir çetinde tutaşan uruş, owadynyň howgurynyň öz ýüzüne epkek gorup degenliginden enen habary ýokdy. Ol ýerinden turup baý goýunlaryny ot döküşdirdi. Işıktak ocakta ot yakıp çay koydu. Oğullarının çayını demlep batırdı da. Ödem göğüllü göğünsüz. Yekece kere çay içip orak meydanına uğradı. Ol angartını beğerisine göz yetmez buğdaylığın çeterini girenine çip başka imırlarına oktu. Yine angarını eline alıp işe başlamak sorununa. Yine de birden her ki epkek göğüssü. Barağı sünmüller birden şaykanıp gitti. Yenenin göğünne olmasa yer elenip giden yağlı oldu. Yine angarına iyidini şekvallı da dikelli. Bana bir zat bolyan olaymasın deyip bir sarın beğurin dinlep durdu. Bedeninne hiç şeyli anızı duymanı üçün angarını baatlaylap altın sünmüller düyürüp başladı. Şavada dünyanı unuttu. Gün fısırap asmanı kaldı. Hova tevit alıp başladı. Yine orada yeniden başını kaldırmanı işlep gördü. Onun iyidi olsa ağır koyun sürdük desteden doğurup yatırdı. Karışılmadık bir vaka. Yine enen keyfini kaçırdı. Yine altın hünnülleri katamlap onun birinden angan salmak şoğlanına birden ayağının aşağı ağlı pasırdı oldu. Yine toğuranlık donuk bağlı. Yedir kısımdan buğdayının düğünündeki torgoy hüvurt gücüne göz düştü. Ondan 5 tane yan kamışkanat dolup uğran torgoy çağacığı dümbüllüşü bozuşup baryadı. Yine alçıradı. Bir vada ne emetçeğini bilmedi. Sonra ol torgoy çağacıklarını yeke-yekeden tutup hüvurtluğunu salmağa başladı. Emma bir iş onu hem azap yamanını verdik hem yürünün kıyım etti. Ol çağacı uçları hüvurtluğunu salyadı ölün. Tevil tapan uşağalar hüvurtluğu durmanı yeni patırdap buğdaylı otinip gidiyordu. Bir durun yar etse de ikincisini getirgençe çıkıp gidiyordu. Yine usurun bulmadık kuşları pıtıradıp koyuyormaya olsa enen insaf satmayadı. Ol gatıken kötününü. Uşağalar yeke-yekeden iteğini salıp olan hem bütün hüvurtluğa bir vaatte getirip gördü. Emma bir de peyda etmedi. Olay edil dil biriktirin yarı şövadı domrudu uşa dağap gidiyordular. Yine bu zagat eci canavurlara diyennettirip bilmän ödüm ecilap ağladı. Men size yağcılık etcek bolyan ahırı. Men tüteğinden size berin verdim ahırı. Sizin hüvurtluğanızı gören olsam taşınızdan ayrılıp gidecek ahırı. Düşünün ahırı deyip zanından saldırıp yalvardı. Kanatlar yetmeydi. Ennamına madal yelek öğren yöne heni depetine oğlu tüy çıkmadık kuşağalar olsa. Göz ağaların petirdeşip onu sen bir de yavaşlık edecek olyan mı? Bir de nefsin ağırıyam diyen okturur. Sıptıkları patırdaşıp dargamak bilenler. Belin alıp hevurt gözünden dargaşıp barayan kuşağacıkları bilen başaga yeni. Dünyadan bir haberdi. Yadırıl vatanın günmatar terk edinle. Ummatı teritoriyada münglerçe insan şağalarının hevurt gözüne oğut düşüp çöp şöhretinip göründüğünden. Ganim düşmanın orta uları parçalayanlığından habersizdi. Aynur torgoy çağalarının hevurt gözüne cemlep bilmese inzalacak değerli. Ödün ul helakçılığın sebep kayar tayacaktı. Torgoycukların ölümüne sebep bollum deyip yürek ağacaktı. Şoň şüýren bol
bir işini gerçekmek istemedi. Ahir torgoýjuklar ya Halit ýadadylar. Ya enen Halit özlerinin el çekmejegini düşündiler, ya enen elinin ýylysyny öwrenişip, ýynjylyk taplara garap köşeşdiler. Torgoýjuklaryň högürtgede bir-birine gasmaljaşyp, ýynjylyny gören enen depede gök diredi. Birdenem olaryň ýene dargap gidibermeginden gorkup, derrew birden aýrylmak gerek boldy. Pelin o tarapyna gelip urmaga başlady. Högürtgän üstünde ene torgoýuň pelpellap ýörünni görüp ýynjyly. Dikelip taş döwrüni sersaldy. Her ýerde işleşip ýören olakşylar göze düşdi. Guştagarlara güýmenip geçiren wagtyny akmir edip, haýdap işlemäge başlady. Tä gün ileri gaýlanýança başyny galdyrmany işledi. Birden onun gulagyna üzlem saplam gyýkyly geçdirip başlandy. Ol ki, olakşylar gürür tana çykmak üçin bir-birinden habarlaşýandyr edip başyny galdyrmady. Emma o gyýkylyk barha göleleşýärdi. Ene ahir başyny galdyryp, sesin gelýän tarapyna teretdi. Buğdaýlyň şiwren gap gelýän ýetgenjek, "Uruş! Uruş!" diýip gyýgyrýardy. Bu sözler enen depedinden ýeki dabyn bolup ýyny. Onuň gözüniň garaňkyrap gitdi. Özüni lampa aşak goýberdi. Oğullarynyň gelýänini hakda buuşluk habaryna garaşyp ýören ene, uruş turanyň hakdaky aýylgans habar aldy. Onuň arzuwlarynyň pellehana ýetip gelýän aty aýagyndan alan ýal tüwdirilip gitdi. Goşa oğulnyň gelerini garaşyp ýören ene, beýleki goşa oğulundan frontu ulatmaly boldy. Nazar bolsa, pedagog uçilişýäri harby uçilişä salçarmaly boldy. Uruş öz hükmüni ýöredip başlady. Däl wagtyň içinde owada uly ütgeşiklikler boldy. Owa Sowetiniň başlygyny bergeniň dereni maral galdy. Gannym öz goruny Aýnury berip gitdi. Kalhozyň buwalter ýolymanyň deregini şeker galdy. Ýylymanyň deregini Aýjemal brigadir boldy. Öz brigadasyny tapşyrmagy bolsa, Aýnur bir wada adamym tapmady. Ahyrym garar, ýaş şeleňlere göz bolsaň bolýar diýip bir işi Saraga tapşyrdylar. Şeýdip täze adamlar. Täze kynçylyklar başlandy. Aýnur tutuş kalhozyň garamatyny öz boýnuna aldy. Öň bir brigadanyň brigadiri bolsa, eni tutuş kalhozyň işine ýolbaşçylyk etmeli. Ödem boldyň oglany şoklary, garry urtulary, aýal gyýdary başlyk bolup galypdy. Bitirmeli iş boldy. Kalhozyň hemme çilenleriniň ýerber wagtyny nakydanam kän. Ýük öňküden 10 esse agralypdy. Öňküden 10 esse artyk güýç gerekdi. Öňküden 10 esse artyk gaýrat gerekdi. Öň men erkek kişileriň eden işinden artyk kıyın işini garry urtular, aýal gyýdar ýetginjekler etmeli. Adamdan şöregi azap. Uruşy uruşdan gelen azı habar boldy. Olar azı der bilen göýýaş garyp ýetiler. Aýnur Agşam raýona galla tapşyrmaga giden kergen bilen bile gidip, giýjän bir wagt duranyp geldi. Onuň hyýaly gün öýüne barmakdy. Ýöne kalhozyň kantoryny henidem sıraň ötügüsi sırasynyň Ýöne kalhozyň kantoryny henidem sıranyň ölügüsi aşygynyň bardygyny görüp gen galdy. Şekeriň bu ata senni näme üçin oturana düşünmedi. Ol bir gyssak iş çykyp öýüne garaşýandy ötdi. Kantorda uruldy. Ol gapyny goşdy kurasyna stol bagyrtlap ýatan şeker başyny galdyrdy. Aglamakdan ýaňaň gözleri ýumruk ýaglyp durdy. Diňe gabaklarda tutuş ýüzü güp ýaly şişipdi. Ak şekerep üdüm ýaly duruşy bilen jiger bolup duran şekeriň ýüzüne terdir ýaly. Aýnur bosagodan ätlen ýerinde doňup galdy. Gözlerini tegelep şekeriň ýüzüne toğry garady. Şeker dodoklaryny kemşertdi. Birdenem hasanaklap ýerinden turdy. Aýnur tarap topuldy. Oň boýunyny gujoklap bagyryp başlady. Bagtyma ýatdyk äbem. Gonuşdan erbet habar. O bir sözden barny bir zarba aýdyp goýberdi. Aňyrdan daňlap gelen gam syryny saklap bilmän çağı ýalymy öňürdi. Ýüzüni enen gerden noýkap onuň medet istedi. Ene yeniden doňup durdy. Bir wada ol hiç tad aýal saýr edip bilmedi. Gulagynyň duşundan ok şulap geçip giden ýaly indi ol okuň öýüne hiç şiiri dahyly ýok ýaly bir duýgusuzdy. Ol okuň
Yedir yüreğinden parran geçip, tutuş gowrasyny guruşturup taşlanlygyny ene entek bilen okdy. Onun ilki bilen duyan dady, guzowuna urnuyan insan perdendi boldy. Bir-birini guzoklap, bir-birine feýget bolup duran ene bilen ardyly gelinlik, dünýäden armanly giden bir gusşygdyň ömrüniň keş dowamyny başdan geçirýärdi. Gonjun guzowuna ömürlük patardamaly tergül, ýa-da enen gerdenine gunsolun solup ýatyrdy. Gonjun yüreğini ömür boyu mehr bilen ýyratmaly ýürek, ýa-da birden tutuşup, enen yüreğiniň gapdaryna lowlap durdy. Şekerin gonş bilen ýaşajak bütün ömrü, häzir onu dünýä iýinleriň enenin gursawynda sanly jemine öwrüldi. Oğlunun guzowuna ömürlük patardamaly gül häzir enenin guzowyna ot dolup dolupdy. Oğlunu ýandyrmaly höýügi gody, häzir eneni gam ody bilen sürüşdirip taşlapdy. Şeker gonş bilen ýaşamaly bütün ömrüni enenin guzowynda sanly jemine öwrüldi çalyşdy. Aynur oğlunun şeker bilen ýaşaşak bütün ömrüni sanly jemine ot guzoklap ýaşady. Aynur şeker köşeştirmedi. Gaýta onuň guzowyna puta gysdy. Yan balam, yan dedi. Yan malam, yan lowlu balam, lowlu. Nähese güýçli ýansaň şonça tiz sönürsiň wak balam. Sen görjek öňüňde. Bir yanarsyň, bir sönürsiň. Anha men betwagt yanlygymsa yanaryn. Agla balam, agla. Ağladı diň balam. Ol şekerin kellesini kukuruna koyup, bir salym onuň agydary diň salyp durdy. Diňe şeýdip, ehli durundan soň onu köşeşdirmeye başlady. Diň balam, inni diň. Ödüm ömürlük diň balam. Ağlamasyny ödüm ağlaryn balam. Ömür ağlar ýürerin. Sen dereňdi. Sen ýaly ehli gyýdyň dereňdi. Şeker bir näme suslandy. Ol ýöne köý bir aýalyň gowrasyny däl, bütün bir dünýäni guzoklap durundygyny. Ýöne köý bir aýal gowrasyna dayanman, sarsman gaýa daýanyp durundygyny duýdy. Öz gerdenine düşen agramyň bu gowranyň gerdenine düşen agramyň ýanyny uzyp sızdygyny ýüregi boyun almasa da baýgasy aklar etmän durup bilmedi. Ol özüniň bu gowra agram salman, gaýta başardygyny oňa seýget bolmalygyny düşündi. O gowra dünýädi. O gowra dagyň gaýatydy. Ýöne o gowranyň ýükü öz şeninden agyrdy. O ýaha hemme ýükü göteräýmelli. Ya da sığınmalıdı. Vah balam. Uludan utulamazsan alazmaz näme. Çekmeli var balam. Çekmeli var deyip ene hem öýüdi üçin hem şeker üçin en son höküm çykardym etdi. Ýöne bir hökümi onuň öz ýüregine rady däldi. Şekerin ýüreginiň rady däldigini bilip durdy. Aynur şeker oturuşda turtdy. Ödüm garşyna oturdy. Sıraň öçüwsi ışygyny içere gan guýlanýarly. Stoly bagyrtlap inni sessiz urunýan şekerim. Onuň gözüne oduň içine urunýan ýaly bolup göründi. Ene hem oğlunyň ölümine ýanýady. Hem şekerin oduny ýanýady. Olýsa salym ank bolup oturdy. Uludan merdemin aldy. Ýanyny seslendi. Ganymlar. Eneňiziň ýaryňyň ýüreginden tapasyňyz. Bizi ağladyp özüňizem gülesiňiz ýok, ganymlar. Biziň başymyza salan günüňiz öz başyňyza da gelir. Aynur ýerinden turdy. Şekerim goluna tutup galdyrdy. Ýör balam. Gideli. Diýip ýuwaşça. Emma pert dipledi.
Bir dünyada ağı bilen bir zat bolýan bolsa, beýle gabakatlikler bolmazdy. Şeker tesini çıkarman, oňa ýygyny düşdi. Olar kantory ýapyp, garankyň içinde tirkeşi uradylar. Hatyryň ýeňsezini sıyryp barýan Aynurun ilki niýeti öýüne sogulmazdan ýöň şekeri öýlerine eltip gaýtmakdy. Emma öýüniň gapdaryna hümürsümüriň bardygyny eşitip, içerisinde sıra ýanyny görüp, olaň ikisem soguldy. Owaň ýaşullary aýal ewtatlary. Gonçun öllü habaryny eşitip, bir ýere ýygranyşypdyrlar hem Aynurun gelene garaşýadylar. Aynur gapyň agyny girenine üýşüp durun ýaşullar iki tarapa sogulup oňa ýol berdiler. Eşerin dowalyp oturan aýallar bolsa ol gapydan ýatlanyň agyryşyp başladylar. Beňşisiňe garaşyp oňa kaýyl bolup duran gozalaň ýüregi elenip gitdi, süňüne galpylar araşdy. Aýallar diňdirmek olaň borjudy. Ýöne ýüreklerini gowdadary olara ahkem pursat bermegem olaň borjudy. Olar näde piýadyr Aynura aglama diýsinler. Na uyalı oğlun yıkılanına ağlamasak bolsaň, ağlamak diýilen duýgy ymtana näme üçin berilipdir? Ýaşulular ýenem ýürek parlaýjy sesini eşitmäge, onuň zaryna tap getirip durmagy mertlik we taýýarlanlar. Emma Aynur ağlamady. Ýene mertligi aýal ejizliginiň üstüne çykdy. Oğlu ýöz ajalyna ölen bolsa, ol ağlamajak bolup agarda galmazdy. Mertlik şek olundurmazdy. Häzir ol zamananyň, döwrüň öz boýunyna ýüklen beren borjuna uydy. Ar namasa uydy. Watan bekwiedine uydy. Ol daşarda duran gozalaryň öz hakdak aladatyny içerde ağlaşyp oturan aýallar üçin öz boýunyna aldy. Barsalym yüreginde olaryň ağzyna goşuldy. İl günniň öz ağzyna ağlaýanyna, öz hasratyny deň paýlaşýanyny bilip kuwatlanýar boldy. Soňra ol ağlap oturan aýallar öýdün. Dogonlar goýun. Men ağymy ağlaşanyňyz üçin, gamly günni arkamalaryňyz üçin taňry ýerkadyn. Ýöne dogonlar goýun. Bu wagt ağlamaly wagt däl. Sesler bir wada tappa kesilmedi kibarladı. Kim-kimden bütünlüğü dingdi. Aynurun ağlaman aýallary göwnük görüp başdan eşden ýaşullarym birden ikiden içeri girdiler. Garry gurtularyň aýaly bolan şoklaryň arasyna başlyk bolup galan Aynur. Bu uly maşgylaň enes bolum galanlygyna şu ýerde has dolgu getirdi. Watanyň üstüne uly hop abaran wagtyna uly kişi hemmäniň watanyň adatly uruny zanyny gaýgyrman göreşýän wagtyna gozolugyň adamlaryň akbaryndan Aynur aglap ejizläp oturdy ne hil bolar. Ogly watan üçin güpat bolan ene ýeke omy. Bu hasrat näme? Şu oturan eneleň başynda ýokmy? Ýeri. Aynur aglap ejizläp oturdy. Soňra bular nädir? Ýok. Aynur bir ýerde mert durup görüli görkezmeli. Ol hemme zatda görüli görkezip bilse, adamlar öz ýygyna eýerdip kynçylyklar döz gelip biler. Diňe şonu, adamlaryň ruhy ilentligini saklap, olar duşmana garşy gaýdygysyz göreşe galkyndyryp biler. Bidatlar kelletini aýlap çykan ýene ähli gaýgamyny ýudup görüň dowam etdi. Dogonlar, uýular baralam, özüňiz bilýäňiz häzir tutuş watanmy howpatsyna. Yekemeň oglum däl. Milyonlap inelen ogullary watan üçin zan berýär. Watanyň başyna howp ýenenne, watan üçin pida çekmeli bolanny. Men oglum bermesem kim berer? Siz ogluňyzy bermeseňiz kim berer? Kim watan düşmanyny gorar? Biz ogluny ogul dogramyzda näme üçin buýsun ýatagyry? Daşmydan goraw bolar. Arkamydan dire bolar diýip buýsun ýatagyry. Watanyň üstüne howp abanyň pursatyna ogullymyda fegoş meýdanyna jan berdi. Bilen bir ýerde aglaşyp ýaz tutuşyp oturduk. Bine hili bolar. Biz düşmana ýejizligimizi bildirmelilerler. Düşman biziň gözümizden ýaşyny görüp yetelmesin. Biz öz göz ýaşymyza bogulup galmalyň.
gözümizde yaş deregine düşmana bolan gahar galap yansın. Ýyllarynda biziň ejirleýänimiz bilseler, biziň düşmanly ýüzbeýüz tögeşip ýören ogurlarymyz, dogunlarymyz näder? Mert durup birimiz bir kuşalyňda olanlar. İşläliň, ruhdan düşmän ýeňiş üçin görüşeliň. Bir dänäni imza etmän watany tapşyrmaga çalışalyň. Biziň her bir dänämiz düşman üçin gulluk bolsun. Bir daha çekmejek bolsak, azap görmejek bolsak, başymyza beýle gün düşmezdi. Dalym düşman üstümde dökülmezdi. İýil gün ya almaly, ya ölmeli diýip göreşýär. Bizem bu göreşe öz goşandymyz goşalyň. Ağlamagy, ya tutma bolsa, soň oýalyň. Gahar gadamyz gaýrat bersin. Gaýy hasrat birimizi bükmesin. Bu azarly ölümiň. Bagyr ýasyň tögeş mitini ýaly bir zat öwürlüp gidenligini hiç kim duýman ýaly. Eneň sözleri bolsa, kasam ornuny ýanglanýardy. Ene dymdy. Ümsümini garalaşdy. Ağlaşan ayarlaryň gerdenden götürülen ýaly boldy. Hakykatdan olaryň gözlerini gahar gadap ody ýandy. Eger häzir Aýnur eline ýara galyp, "Ýöreň uýalam. Düşman üstüne" diýip ýerini galsa, olar gürrüňsiz oň ýerine düşekdiler. Gürrüň nobatyn sara galdy. Berekella hakyydym. Biz sen mertliňi bugün bilmelläl. Ýöne gyýdym, sen bugün biziň şakymyzdan ýokardyň görkezdiň. Obamyzyň ýekiji erkegem sen şuň görkezen mertliň görkezip bilmezdi. Sen oğluny gyýdym, erkek kişi bolup dogulmaly ekeniň. Soňra ol oturny ýülenni. Ene adamlar. Bir kimden nusga almaly? Aýnuryň başyna düşen günüň ertir, her birimiziň başymyza düşmek ahmar. Mert bolmagy Aýnurdan öwreneliň. Aýnuryň aýdaşýaly bu wagt göreş wagty, iş wagty. Bir ýere hem front. Bu wagt özüň ýitirmelläl. Taňryal kazan adamlar. Ýatlanyňyz gaýgy gamamy paýlaşanyň üçin hawuryň. Toýuňyzy gaýtsyn diýip Aýnur obadışdan ruhsat berdi. Sara ýal ikilän üçlän ýaşyl bolmasa, galan adamlaryň hemmesi kimden dagaşdy. Gizi ýarymdan agandan soň Sara gadagam turdy. Diňe şondan soň Aýnuryň ýeki özi gaýy hasyrdyň penjesine garly. Diňe şondan soň ol gerdine ne hilükün düşenini duydy. Ýüregine düşen ýaranyň agusyny o diňe şondan soň sızdy. Ol hyýal deňdile sümdi. Bu ne beslep gelen mukaddes arzulary hatar urap gözüniň önüne geldi. Ene 5 tane 6 kanat awy hatar urap otyr. Onuň her gaýdyna bir gelin girip çykyp ýör. Haýfyň gapsynyň barsa agtyklary ýöňünden gaçyp çykýarlar. Onuň elinden çekip öýe girecek bolýarlar. Ol agtyklarynyň birini düşürip beýlekini gujogyna alýar. Ene bir dönem dünýäni ot ýerine gaplap alýar. Eneň hut gözünün ardında ölüylüň bir aşağı çöküp gidýär. Ene ölüy yer ýuwdanny, ýa-da onuň asmany şonu bilmän galýar. Ene 5 öýli gatlaryň ikinji öýüniň ýeri garalyp, hatar gädilip ýatyr. Wah! Hatarym gädilli çağam diýip, ene agyr hasrata tap getirip bilmän bagyrdy. Zaýyň içinde 2 ýany urunny bagyryny ýere öýkedi. Zany tara tapmady. Ýerinden turup 5 ogurlyň bile aldyran suratyny diýwardan aldy. Hemişe buýsan süren. Won süretireden suratyny ilkinjigedek matam bilen. Çäksiz hasrat bilen seretdi. Hemişe ýüzüne ýylgyryşyp seredýän 5 ogluň şekli ýene oň ýüzüne ýylgyryp bakdy. Ýöne hemişe 5 ogluň 5-tiniň hem keşbini deň mödüle seredýän ene. Bigedek ilkinji ýoly diňe Guwonjy nadarnaly. Diri Guwonj oň ýüzüne ýylgyryp bakdy. Ene onuň ölününe inanmady. Onuň ölmegi bolup biljek zat diýär ýalyp görünýär. Ene onu hiç wagt görüp bilmejek dak pikir kellerine gelenine. Ene ýene elenip gitdi. Guwonjyň keşbi eneň gözi ýaşynyň gubaryna seňdi de gaýyp boldy. Ene suraty bagyryna basyp
Yine bağırdı. Yine tuğrata seyretti. Bir gedek beyle koğullarına yüzlerini sağladı. Hatarınız getirli bağladım. Yine oğullum hatarınız edildi. Uğuncunuz arağınızdan gitti bağladım. Bağırım kıyım oldu koç oğul. Ol ağlımı zökkülüp hırsını işledi. Oğullarının tuğratın bağırına batıp otoğun içine iki yana toğulunu. Ağırım uludan bir ah çekti de yüreği giyinen yartıstonunu. Göğresine goğşokluk aralaşıp sessiz ağlap başladı. Onun göz yaşı sil olup akyadı. O yöne kıvır göz yaşı olmayan enanın yüreğinin çakan ölüm yılanının zehirdi. O zehir aktıgıça enan yüreği bir neme ağrım tapyadı. Şunu goğşayadı. En namının o zehir çıkmadı ena inzalp bilecek değerli. Dugduk korpu alacaktı. Ol kimden suslanını. Sesi ağlap yatışana hıyalını on süre gurlaşıp başladı. Vakça ağacığım. Yüreğimin başı nirilerde ağdan umgarıvadık ha. Maksadına yetmen ölün sağam. İyil derdini yaran sağam. Vatanını iyil gününü qoğra verin sağam. Enen yüreğini ömürlük dağ koydum sağam. Ömür boyu senleyip zarların. Beş öyümün biri yıkıldı, beş kapıyımın biri yapıldı. Yüreğimin beş tarının biri üzüldü. Bağrım su olup aktı bağlam. Beş sıramın biri sönlü bağlam. Beş köngülümün biri guğradı sağam. Yine udoklu gecesini bir köşecip bir tədin loğlap, ne sokonnek sınzap geçirdi. Dan ağırıp udoklu gece söndürülmedik sıranın şökledi, ösüp başladı. Yine sıranı çüşərin dipinden üflep söndürdü de daş çıktı. Seherin salkını şemali yüzünü tipadı. Seher şemalinin şo mülayim elifim onu pağışpar etti. Ol zoşup gelin göz yaşını erkedip bilmedi. Onun pehimi oğulları bilenini, iş alada bilenini, yürek orada ödünün bir ihtiyar ağlap durdu. Aynur şu çıkışını iş üstüne etti. Seher şemalına salazı saykanıp yatan altın tünmüllü giyin meydanın çetinin girdi. Ol pelin üstüne çıktı da salaza pısırdadı. Tadağan gülün, ak buğdayı. Men sağama inneti görme yok. Men goğuncu minni ekip görüp bilmez. Ene birden ıran atıp gitti. Altın tünmüllü giyin meydanım salazı elenip gitti. Altın tünmüller başlarını yaykaşıp bir hir gamgın pısırdaştılar. Ene ol ışırlıdan gayrat aldı. Ödünü ol ışırlığın kuzağını okladı. Angalını aylap başlarından altın başlar on kuzağına doğulu vurdu. Enen eli iştedi. Yarını vurdu öd oğullarla gürleşiyadi. Onların sağlığını yatlayadi. Ululuğunu gödüğünü getiriyadi. O fikirler bilen yelinek iş öyle gümrah olup dünyanı unutuptu. Buğday denli torkun atıp yatırdı. Aynur vurdu kuzağını barha baatlı gerip barha angırlığını yüzüyadi. O sarağın sesini dikerli. Tu ölüme kıydım. Allah gayrat versin. Yöne kıydım ödünü beter horlayma. Öz anıngam yattan çıkarmağın. Öz anıngam yerden tapan nereden? Sonra mitay gurruna geçti. Kıydım. Men şu harmanını meseleğini matlatla söylenip yanına varıptım gülü. Eyyem kaydı verin ekenin. İnne harmanın düğününe uğurlu da atkı almadı. Bir kuş ya bu akşama çenini diyinler mı kadiyen? Ondan beylek koşları nire geçirtem diyen pikirin var. Teyade harmana başlayıvertek mi ka? Haraga. Gayta teyade harmana başlamazdın Aycimarın kızılını dövüp deyin tak ne hil olur ka deyip Aynur Sarağa'nın önüne geniştirdi. O da olmayan durmadıydım deyip Sarağa razılaştı. Onun oğlunları şu yere iyi verin. Sarağa şu gün kergünüm 2 dakikat nariyali etsek olu verelim. Borgıydım. Vah onu arkayına messe olacak gölü qap yetmezçilik ediyor. Bilyen 2 yüklük qabın olaysa. Gelyense 2. yükü tayin edip koyaysan bilyen. Par bilimi dar etmelle Sarağı. Gün ortan özümün vararın. Sarağı gidenden soňam olyesli atlap ora vurdu. Onun ýyzy destiden ýana goýun ýatana döndü. Gün süýrde peşkarna o dikelli de
Onun yerine garaylap öz ýanyny çenurdy. On sotkodaga bardym. Yaş oğlunun ýyldan beri normasyny dolup bilmedi, kalhol boýunça norma öter. Yok, yaşlar her zat bolun normany doldururlar. Olar ullardan pet oturmadylar. Men bu oranjy yerim artık bolar. Bir de düşmana birok. Ol kalhoslan işine aylanmagy gurady. Käýerde başyny galdyrman ora worup ýören adamlar görünýärdi. Hiç kimin günün nira barından işi yoktu. Olar günün hasap tutman, eden işini hasap tutýardylar. Günlük normanyň agramyna aşyratman, aşama şeýle onu worup guturjakdygyna madal göz ýetmän, günörtan diň jalmaga çykmagam hiç kimin ýadyna düşenokdy. Bir ýazylmadyk kanuny, her kimin öz kanunydy. Aňarsyny ýerine göz ýetmez buğdaýlyk meýdanyna her bir sün bile şenni hadaplady. Metrlerin hasabı vardı. Sotkolun hasabı vardı. Gektarın hasabı vardı. Hiç kimin yekizi başıda kim ormağa hakkı yoktu. İr turup var, giza galı var. Hükman orman dolduraymalı. Bir yeri hem fronttu. Bir de iyda çekilmek yoktu. Aynur özünün ağranlığını duydurmalı üçün ayal maşkalaryň duşundan bögür berip geçti. Ol Ajimalyň brigadasyndaky atılıp bolunan harmanyň başyna baranyny taýýarlaş punktuna ekitmek üçin düýre buğda ýükläp durdular. Düýkeş mer dagy bilen Ajimal düýre buğda ýükleýärdi. Düýkeşiň kömekçisi 13-14 ýaşlaryndaky oglanyjyk olara kömek berýärdi. Aňarda 3 tane garraýal çuwallara buğda ýap garýardy. Düýkeş mer dagy 70'e yetip barýan şepikçi adamdy. Onun kömekçisi bilen buğday gap garyan garra ýallaryň düýä ýük kurşordan ejirdiler. Düýkeşiň kömekçisi oňa düýre gaýtarmagy, ýygnamagy, şökörüp turmagy kömek edýärdi. Garra ýallar bolsa çuwallary goltoşup götürmäge beýle dursun. Olar diketmäge ýaranokdylar. Yük ýükleşmäge kömekleşir ýal başga daýy adam bolmandan. Häzir mer dagy bilen 100 kilogramlyk argys çuwallary goltoşup düýä ýükläp ýören Ajimalyň özüdi. Taşyn deperine düýürläp, daşyndan ýaglyk bilen putu daňan, renki solup giden araça köýnüň üstünden ýaty kuşak kuşanan Ajimalyň ýüzi garýart bolupdy. Ol häzir ulgyda däl, uzun köýnekli ýetişip gelýän ýaş ýigide salym edýärdi. Merdaga bilen Ajimal ilki bir suwal eltip hogduň üstüne kete basýardy. Ondan o suwaly Düýkeşiň kömekçisi saklap durýardy. Merdaga bilen Ajimal beýlek argys şuwalym getirip hogduň gapdalyny ýaplaýardy. Ol şuwala dyýdylar bilen tekke berip, iki şuwalyň bagyny bir-biriniň köşetinden alyp taňýadylar-da aşak şuwaly çalaja galdyrýardylar görün. Hogduň üstündäki şuwalym aşak düşüp ýük taýryp duruverýärdi. Daýaw erkeklere şo şuwallaryň üstünden ýene bir haltan ýa-da çal şany gülben tedip ýükleýärdiler. Ýa-ni ýükegrän owşuklary inen düýre kiçirek şuwalary ýükleýärdiler. Aynur baranyny olar ýa-ni iki tanjak düýe ýükurup durar. Şuwallaryň meri dagady, Ajimara da agyr düşýäni görnüp durdy. Olar ilki şuwaly hogduň üstüne kete basjak bolanlaryna hassa horanýardylar. Düýkeşleriň kömekçisi olary çarçytyr kömek bermeli bolýardy. Aynurun hem goza nebit agyrdy hem Ajimala. Ýöne bärdin barşyna ikirjiňden men Ajimalyň işini ýelinlerli. Gyýdym sen garrary kömekleş. Merdagan ýanyny özüm bolaryn etdi. Merdaganyň goşorunyň tutup äpet ala şuwaly gollaryň üstüne ýaplap aşaky burşunyň ýapyşdy. Merdaga çygylжырap şuwaly ordan götürdü. Geplemän durup bilmedi. Tüweleme gyýdym sen Ajimalyna daýaglagy kenin. Han gaýraty gal Merdaga diýdi. Aynur şuwaly hogduň üstüne güýçle gallardy. Ol hogduň üstüne degenini bolsa, egini bilen itip goýberdi gölün. Şuwal Düýkeşiň kömekçisi elini degirmäge ýetişmäke hogduň üstüne keterdi. Berekella gyýdym. Diýip Merdaga bu gedek joşgulna tetlerini. Şeýdip ýelek kimin gaýdyryp goýbergün şuwaly. Hay berekella. Şeýdip olar 14 düýe ýukurýan çalar gün madala şaktarlanny. Ýükle başga bolup ýörke, dünýäni unudan ýene ezeli oý pikirlerini dorunup geldi. Her bir 100 kilogramlyk agyr argys şuwallaryna haf agyr hasrat on gerdenini agram salyp başlady.
Yine Aycemala tavşıracak dağıtlarını tavşırıştırdı da yeni yolu düştü. Edil nire bar yanını? Neyim için bar yanını bilmesedi. Yavsını kısadı. Ora orup yürün yaşazık kıyıdan duşuna yetenine attan düştü. Onun ayağını duşap koyverdi. Kıyıcağa da ağırmadıydı. Sonra gerdenin basyan ağır hasrat yükünün aşağıdan silkenim çıktı da angalını aylap, kıyıcağın payının bir çetinden girdi. Kıyıcağın kaptanın kuvatlı kolun bardığını duyup ahlat veriyon okturuldu. Enanın gayratı ona da gayrat verdi. Bibişan, kalkından hat geliyor mi deyip Aynur, işlep yürüyüşünü başını kaldırman sonra gördü. Yok deyip cevap verenine Bibişin tezi ağılı çıktı. Yine bir hil olup başını kaldırdı. Bibişin gözleri şımmıdıl olup pök görüp durdu. Sana neyem oldu? Neyem şunu ağladın bağlam deyip yine onun yüzüne şıngerli. Kıyıcağa cevap vermek derine yine kamsılıp başladı. Doğdukları kemiş etti. Kıyıcağın kalkından eribet haber gelen olsa, beyle habersiz kalmayacağını bilip durdu, yine inkite etti. Neyem oldu sana? Haydi ahire bağlam deyip yine sorunu aytaladı. Bibiş yudunup kıyınlık bir cevap verdi. Payım yatıyor. Utorup bilmer nöydüp ağladım. Öyleden sonra uklap ağlayıp durun. Oturun yerimde bir ağacık deyinzalayen neydim görü, uklayıp durun. Bibişin öz güvününe şeyli aldı. Hakikatte oldu. Bibiş deyinzalacak olup oturmanını. Ol işlep yörke kıyşarını duymanı kalıptı. Beyle var köp yatmadığım oldu. Ona udoklu gün yatan yavrup görünüptü. Yenen yüreği ağvap gitti. Diyani yok bağlam. Anha sana kömüklü şayirinip güvünlük bereti geldi. Emma güvünlük tersine gepledi. Umurmantın bağlam. Yecildi etmelilerler. Bu kıyın günler vaktlendir bağlam. Yine hedi mekan geçer. Gayrat et bağlam. Ağlanın bile oruğun öde olur diyen mi? Hasıl vaktini yığınamalı bağlam. Hasıl bağlam yeni şün gerek. İşten basılsan bulmaz. İki sağır düşür. Hükman payım bulur nip yapışkın bağlam. Sonra yine Bibişin payının şäklerini toğruşturdu. Galın yerin Bibişe madali garangı düşýänçe işlerini de hedil bermejeklerini gözetirdi. Başını kaldırmanı işledi. Gaýa hasrat eneň depeninden bassy, ene iş agramsaldy. Gaýa hasrat yarak itýal bolup eneň ýekeje hereketini nazaryna typdyrman hangrynjyrap ýatyrdy. Ene işten ünsüni tägel sowdugy. Ýa-da bilimi ýadaýyny tägeldikelligi ol şol sekundyň özünde eneň boýuna hoppa bolýardy. Onu rekintizlik gülen bogup ýürek bagyryny paralap başlaýardy. Ene pena gözläp, ýene özüni işin jogyny oklaýardy. Bibişin paýyny boldular. İşinin has ýerdiňden bibişik öýlerine kuş bolup uçup gaýtdy. Ene ölün işten ýerini aýyrmady. Tapdyn jüp ýykylýança ora ordy. Ol kıyşarıp, buğday destetine başını koyunna. Gaýygam yeni oň üstüne öýüdüni oklap parçalap başladı. Emma tapdan gaçan yeni, inni azafadan okdy. Başına düşen agyr ýitki hakyna oýlanyp ýatan yeni, ýary gitin penjeleriniň ýürek bagyryny parlap durşuny duýdudy. Onuň azafasyny sylmaýanlygyny geň aldy. Ol özüniň daşyny gurşap alan hakykatdan niredir bir ýere udaklaşyp barýanlygyny, tüngüne meýmiredici bimarlygyň ağırlaşyp başlandygyny duýdy. Garank asmanyna gamgynlyk bilen ýylpyldaşýan geldiler, duýdanty ösüp gitdi. Ene agyr hasratyň, turnuq durjy diýmetiň penjesine ýagdan kıl sowurun ýal sowurludy. U kelemine gaýyp boldy. Ýogurtdysyny taýlaň düşen ene ömrüne birinji gedek mukaddes ojagyny terk edip meýdana elkin ýatdy. Bir wagtlar 5 tane baydyk ýal oğlun girip çykan gapy açylmany garly. Güýü ahyrlap barýardy. Orok gutorun bolsa, meýdanyna dögülmän ýatan harman känni. Orokdan ýeli boşan kalpoçlar bolsa, eýýäm gada hajar işleri bilen meşgullar. Owa gijeti ünnüdi. Hemme zat front düşün. Hemme zat ýeňiş üçin ýene şygarly işleýärdi. Günnüz meýdanyna dähmet çekýän aýallar, akşamlaryna front üçin sowgat taýýarlaýardylar. Zorap 50 görýärdiler, dolak dokoýardylar, geýim dikýärdiler. Ähli süýşürünçe zatlaryny, şaýteplerini fronta kömek üçin tapşyrýardylar. Aynurun 3 piyatan şaýtep ýokdy. Ýönol özüniň toý üçin taýýarlan puljagadyny, hala serpaýyny, işigin näkikese hygyrynyň bagadyny eline barjy ähli zadyny jemläp fronta kömek üçin tapşyrdy.
Tawşyran pullaryna top ýatadylmagyny. O topuňam uly begençe tawşyrylmagyny targyd etdi. Begençiň özüne bolsa, "Jan çagam, watanyň, ýergüniň başyna howp awanan pursady. Müňläp synar boýly ýigitlerin watan üçin başyny goýýan wagty. Siziň toýuňyz üçin ýetden barda adamy frontyň haýyryny berip, sen üçin bir top ýatamaklaryny haýyş etdim. Maňa toý tutmak arzuwundanam. Toý üçin ýetden mukaddes saatlarymdanam aýrylmak kyn çagam. Ýöne o zatlar häzir has zerur. Goýarlar duşmany ok bolup atylsyn. Siz sagaman gaýdyp gelseňiz, toý üçin zat tapylar çagam. Biziň toýumyza aw gatan, Gonşanyň ganyny galan galim duşmany ölüm. Gonşanyň ganyny duşmanyň müň edip al çagam. Ýüregi ýaraly milyonlarça enelem göýýäşün. Duşmany ergimsiz ur çagam diýip hat ýazdy. Ýalkym galgody. En şu wagt ber watana planyny artyk galla tawşyryp berdi. Ýöne frontdan gören henüz göwüne arym berje habar gelen okdy. Ýöllü habar gelen adamlar barha köpelýärdi. Olaň arasynda o Sowetiniň öňkü başlygy Mergen bardy. Aýnur bolsa, birinji zarbadan aýňalmagy ýetişmänke, ikinji zarba duçar boldy. Eze, mert bolgun. Gonjun gany duşmanyny müň edip almak. Duşmany yer bile ýegsan etmek. Watanmyzy ganym duşmanyny azad etmek üçin janymy gaýgyrman. Watan üçin, arnamyz üçin tä iň soňky damja ganymy sen fegoşörnip, ýylamana hat gelenden soň. Ardan käntarym geçmänke. Onuň ödünüm öllü habar geldi oturuverdi. Aýnur, günörte çaýyn içip bolupdy. Ol kantordaky işlerini bir ýany ýüzledip, işsini urajak bolup durdy. Ol ýabysynyň tanapyny çörüp, oňa atlanjak bolup durka, aňardan gelen paştalyon oglun sary kagazy enen ýerine tutturdy. Ene o gaty bagyryna basyp, esli atlap iki ýana ıraň atyp durdy. Entreklep. Ahire zordun ýabysynyň boýnuny gujoklap, ýykylman saklandy. Şekerdagy kantoryň epişgenden oň bolşuny tynlap otyrdylar. Emma olaň hiç bir ýerinden turmagy, algap barıp ıraň atyp duran ene golla görmäge öýdüne güýçtap bilmedi. Şekeriň göwüni şopurdadyň öýdüne enenin gapdaryna eginneş bolan bolsady. Onuň göwresi oturguja süýlenen ýaly. Ol ýerini gozganyp bilmedi. Ene ağlamadı. Gitşek ýolunam galmady. Ýöne ýabysyna minmäg onuň gurbaty şatmadyk boldy. Onu ýygyp, ıraň-daraň edip, öýde urna gitdi. Onuň ýygynyň ýürek awamak bilen teredişip barany şekerdagy. Eneň haýsy urundan azy habar alanyň paştalyon eşitdiler. Ömrüniň soňky burdudyny gyratyny edip, şar dagly şanly bir galatyndan çykyp, ýyly dagyna tarap barýan goza göre ulýaly bolup, çala ıraň atyp barýan Aýnur owadan saýlandy. Göz ýaşy özünden bir tiyar sil bolup akýady. Onuň gözi hiç saýgyryny okdy. Bütün dünýä ak gubara çümüp ýatyrdy. O lesdigdenden soň ýabysyny ýoluň urundaky kerte daýap zordan atlandy. Ýabysyny öz uruna goýberdi. Bütün dünýäni unutup, gaýgy-gamyň ummanyna çümdi. Nazary Söwüşde aldan oğullaryny ýatlap sessiz ağlady. Nazary Söwüşde aldan oğullaryny ýatlap sessiz ağlady. Ýaby uly ýoldan çykyp saparlyň içinden öz uruna mutdylap barýardy. Onuň ury döwük döwülýän harmana tarapdy. Ýabynyň häzir näme üçin o ýere barýan düşünüksizdi. Belkol uğruna goýberilsedi. Eýesiniň nire gitmek isleýändigini bilip şeýlenler. Belki onu harmanyň başyndaky ýabylar özüne çekenler. Enäni adamlaryň arasyny etmek bilen özüniň köpüň arasynda bolmagyny küýsenler. Aýnur harmany ýetip gelýärkä özüne geldi. Onuň häzir adamlaryň ýanyna barasy, olar özüniň aglanyny bildirýän okdy. Ýöne bir eýem giýişdi. Ondan onuň adamlardan gaçyp biljek ýeri ýokdy. Bir gara çekilip, ýeka aglary, adamlar görünmän wagt geçirir ýagdaý ýokdy. Ol adamlaryň arasynda bolmaly, olardan biri işlemeli, olara golt bermeli, göreli görkezmeli. Her gaýsy 3 ýabydan ibarat, 3 goş ýaby
Madal aşak şükün harmanın daşynna dynman aýranýardy. Nerme onun daşyna salynan gala ýarylyp ýatyrdy. Şol galanyň içinden ýabylan gulugum olaryň üstünde oglanjyklaryň kelleri tonkorup görünýärdi. Ýabylaryň göwreti görünmän soň harmanyň daşyna oglanjyklar karuselle aýlanyp duranýardylar. Aynur harmanyň ýanyna baryp ýabydan düşdi. Onu ullokan ýylgyna ýyltedy. Edil şonuň ýaly başga bir ýylgynyň kölegözüne başyny çümürmesini çöwürü giyip çepeginiň bagyny bejerip oturan Saraga tarap ýöneldi. Sara öz işine gümra bolup başyny galdyrman oturdy. Aynurun gelýän öňden görüp oturandyň. Ol ýanyna barandan başyny galdyrdy. Agdynyň akynasyna bir gapdary tüýkürip goýberdi-de Aynura nazaryny dikdi. Aňardan gelen Aynur salam berdi. "Urgulmyň gyýdym, gele göre" diýip Sara Aynurun ýüzüne çiňelip başlady. Ýözüne siňe tereldiýäni bilen Aynur gabyna şap goýberdi. "Arma gör Saraga, işlerini çykdyr." "Bar bolýan, işlerim ýagşy" diýip Sara Aynurun ýüzüne çiňelmeginde dowam etdi. "Ýöne gyýdym, bir ýüzüňde gan petdi almandyrly eýgilik günleri. Eýgilikli zamany boldymy Saraga" diýip bu gözlörün Aynur kıyınıp gülüyordun. "İleman can." Ol gyýdyny aýdyp bilmän aşak baktı. Gözlerinin göz ýaş düğmeler uçun bolup döküldü. Saraga laňy ýerini garyp Aynurda boýdaş boldy. "İleman?" "Eýip bolmandyr." Soňra Aynur göwnük berdi. "Mert bol gyýdym. Zamana şeýle boldy. Bolsa da zalim düşmany görmedigimi görkezdi. Ne gödel ýigitden agydyny gumgara batdy. Mert bolmaňdy da etçe garajyň ýok Saraga" diýip Aynur uludan demin aldy. Barmagyny tiken urmagyna dönmejek şagalaň okdan geçýär. Ne etjek? Watan hupasynaka, ýylyňyň hupasynaka dözmeli bolýan, çylamaly bolýan. Han oturgyydym. Bir salim öýüňi dürse diýip Saraga Aynura kölege ýadylan keçäň üstüne ýer görkezdi. Ol geçip oturundan soň bolsa, gara künnükden bir käde şawy budatdy. "Algyýdym. Bokurdyňy bir öýlü." "Hawa. Hakaýdýan gyýdym, hakaýdýan. Bu wagtlar hemme zat watan üçin, azatlyk üçin. Janymyz aýagyma hakymyz ýok. Näme bolsa çeki bermeli." Aynur şaýdan bir gedek gowurtlady. Agdyna edil öýd asylyny ýarlygyny duýdy. Agdyn şaýkap tüýkürni. Ýüregindäki awa tap getirýäňdi. Inne agdyndaky ajaçlap bilen okmy diýip öýüne gyzyt berdi. "Al Saraga inni öýüňi şiwerdip." Aynur daşy demir sim bilen torlanan käsäni Saraga uzatdy. "İşlerini ýahyly, oglanlar käýitmän durýarmy? Tügeleme bir çapaylar eýgerdir ýarly. Uludan düşvi, uludan gaýratly bular. Görägýdym. Zamana hem gudratyny. Awadançylyk ýyllary bolanyny şu çagalary ertir ukundan turulmak hem bir iş bolmaly. Yatan çepem galdyrdyp bilmezdim. Oýundan başga da ýerleri barmady. Häzir göli gör edil uludan kişeldilen ýaly bolar. Bir-biriniň kim galmyjak bolup ýapyşyp ýatyrlar. Ýöne ýaňy tap bolmasy bir iş bolupdy. Aynur oň ýüzüne bileti gezip görünetdi. Sara ardynjyrady da bolan wakany gurrun berdi. Ýaňy ol mergenlere sen kidiji uklap ýabydan ýykylaýan elçek. Aynur edip içini çekdiğini duyman garly. Sara onu köşüşdirmäge ýetdi. Her nananymy bitin eken. Ýeň ýeňki goşda oturan gowulaydy. Ýogsa bir topar ýabyň aýagynyň astyna galaýmaly. Aynurun ýadyna mergen düşdi. Ýap-ýaňy öňüne oň azy habaryny geleni ýatlady. Hem ýüregi ağwady. Hem howtula düşdi. Wah, neresi? Kakasynyň azy habarynyň soň Halis goşaýanlar diýip içini gepletdi. Daşynyň bolsa Saraga şagarga torlayan ulaýmaly diýip günäle häňni seslendi. Beýle dogry ýanymyzdan paýhyn bolup ýatanymyzdan besler. Bir dor şagary bitbaşylyň üstüne eltämäli. Bolmasa gedekleşdirerek dinç berdek nedirkä şagarary. Edil gözümiz bir zat göräýänçe başymyzy galdyrman birden ahmal garaýmaly.
on dili bir zat diýdi. Ýüregi başga arada öyle gürtülýärdi. Şu gidi oturuşymyzda işimize doğrudan yetişýär. Diýip gün goşudaýdykda ne hil bolar? Faraga on kalbyndaky iki sowala jogap berdi. Oğuram bir neme ziyan çeksegem diýip mene olara bir adajyk diýiş bermäge de garşy däl göli ay nur. Şu şagalan öýdi bizden beter düşüş ýagdaýy. Bulara otur diýem oturdup bolunok. Ýa-ni mergeniň ekijigine merdan oglum bir adajyk diýenjiň alay kölega bardy az kemir kiräý. Ya ulan ya goştan çıkaraly bolmada beýle goşlara payla yerleýem ketkellämeden ok. Guklarny gahyr edip agdya welin ýawdan nüşürip bolanok. Gaýratyňa döneýin balam diýip Aynur harmany tarap ýüzüne gürünni gözüniň biýitýär akany ýaşym tüpürdi. Bolsa da göz gulak boluwer saraga çagalary. Borgyýdym edil öýüň şerde durun ýaly arkaýyn ulaýgyn. Aynur iş guruna geçti. Saraga, bu harmanın kaçan diýlerini öýdýäň. Şu gidişimde gidip otursak, bu harmany uzaklaşdyrmaz gaýdym. Şeýde tiýleşdirip gur Saraga. Men galşylaň ýanyna bir aýrynyp gaýdym. Aynurun aýdy bilen. Saraga diýerden turdy. Bolýagydim. Menem täzeden bir ayak bereýin. Aynur uramadynyň uzal harmanyň ýanyna bardy. Nermäniň gädiginden içine girip bir gyrada durdy. Duşundan dadırdaşıp geçip durun oğlunları ağırma görün bağıralım, berekella, gayrat edin deyip yüzlerini. Onun duşundan geçip bariyaka, zogap verin oğlundan sesi, harmanın ağır yüzünden eştirli. Bağır ol aynı uracı, bizim ağırcak muharımız olmaz. O soğullum gayrat edin. Yine düşmanı yener söyleyin. Ondan deyincinize malarsınız. Okarsınızım, gayrat edin, yine hedi men kakılanız, dogununuz gelip, işinizi elinizden alırlar. Saraga, täze ayak verip başlamazdan, öňürtü, öňkü ayagy çarşak gülen dörjürüşdirip başlady. Ýüzi kulky samyn olup geten ayagyň kä ýerlerinden ýar dögülip ýar dögülmedik sapal bolup duran destler çykýardy. Sara olar çarşak bilen pytyrdaşdyryp, ýüzüp duran harmandan ýene de ayak berip urady. Çağış edip geten täze berilen ayak, ýawlaryň göwsüne ýetäjek bolýardy. Ýawlar ayaklaryny süýräp bolýardylar. Saparlar soň ýüzüne ýaly torkunyp ýatyrdy. Ýawlaryň aýagynyň astyna ownap, kim-kimden aşak çökýärdi. Bir ýagda bir salam tetini çykarmasyn edip duran Aynur, dögökçüler bilen hoşlaşyp, ýawdan atlarny da galçylaň ýanyna urady. Ol iň bärçetde işleşip ýören gaýlaryň arasynda altynyň bardygyny görüp, onun duşundan ağırken soğulup yetini çıkarmalı geçip gitti. Gaýlarym Aynur gabatlaryny yetenni, piýlerini höýünüp bir tagynjak ýal etdilerdi. Aynurun öýlerini üns bermeýänini görüp öýd işlerli boldylar. Ahyry Aynur gadyşylaň orta grupyny işläp ýören Aýjemaly görüp oňa tarap gönledi. Aynurun ýüzünden bolmasa bir işiň bolanlygyny aňsady. Aýjemal Saraga ýaly bu arada soğurmak etdirip bilmedi. Bir tarapdan Aynurun derdini gozlamak islemedi. İkinci tarapdan öýde azy habar eşitmek howpundan heder etdi. Her neçe bolsa Aynurun öýde bir zat aýtman soň düýüpli zat ýokdur diýip umyt etdi. Ýagdaýlar soraşdyryndan soň Aynur Raýşa sanjylygy duran pir aldyda ýaba girdi. Ýeke ulak pirin gulagyny hakladyp tepip gaz-gazmaga başlady. Pil tä gulagyny şenli ýere düşmýärdi. Kerpiç ýar lokko bajaklar Raýşdan aňryk dadyrdyp düşýärdi. Şonda da Aynura pil ýüzle üçünmeýän, agdyna uğurlu gum düşmeýän ýar görünýärdi. Ol pilin gulagyny barha beter agran salýardy. Aýjemal ilkinji depikden Aynurun hylt bilen işleýänini bildi. Ol häzir bar gahar gadabyny işden çykarjak bolýany meňdeýärdi. Ol häzir kalbyna gaýgy, gamy unutmak, düşmana bolan gahar gadabyny tiňdirmek üçin gara ýeri şöwürip taşlamagy taýýardy. Aynur tä agşam işden çykylýança, başyny galdyrman demdiň zalmany işledi. Ýyller işden gaýdanda da ol gaýtmady. Gaýdym sen şeker aýt. Suwotkulary ýöz jemleşdirsin. Maňa garaşy oturmasyn. Men gizrak bararyn diýip Aýjemala tapşyryp goýberdi de. Ýabysyna atlanyp orlan meýdanyň içi bilen ilerligine beýik gum depelerine tarap gitdi. Onuň näme üçin şöyle tutturup gidenini Aýjemal hiç düşünüp bilmedi. Çopan şolklaryň üstüne gidenler diýdi. Ol häzir beýle uğurda kalhodyň mallarynyň bakylýany bilmeýärdi.
Näme üçin şöyle tutturup barýanyny Aynurun özüň bilen okdy. Belki ol häzir öýüne duranyp barmak, gynanyş bildirmäge gelen owadoşlaryň öňünde ejizlemän saklanmak gezerinden diýilmek üçin şeýlendir. Belki häzir onuň eginden basyp duran gaýy hasratdan çöle çykyp gutularynyň tamasy bardyr. Belki ol häzir çöle çykyp adamlaryň gözünden alyssa ağlap işini gowdurdy gelýändir. Bu soraglary onuň özüm açyk jogap berip biljek däldi. Belki ol bu zatlaryň hemmesini de nazarda tutýandyr. Ol häzir yekizi bir zady, özüniň ýalňy bolotryň gelýändigini, nirede bolsa şol bir ýere gidip oturasyň gelýändigini bilýärdi. Ol aňa-daňat gumlardan aşyp gitdi. Bir-birine egini ýaplaşyp ýatan gumlaryň arasynda günnägörden öý ýalyp tegelenip galan ay bilen iki çäk galdy. Ay özüniň birisi ýoly bilen alňa tüýüşip barýardy. Ýokary gallasa nurlanýardy. Yer ýüzüne kümüş şöhret açýardy. Ene bolsa gum depeleriniň arasynda maksatsız adaşyp ýördi. Ahir ol bir beýik depäniň üstüne çykyp ýabysynyň başyny çekdi. Onu düýbüni ýel kögen ullakan gannymyň köküne ýyltdy-de, soğuk şägäniň üstüne özüni goýberdi. Asmandaky ýalňy aýa ýalňylyk bilen nazar saldy. Sen häzir meniň ýüregimde nähili harasat kopýanyny bilýän näldin diýip, giýin asmanyny parahat ýüzüp barýan aýa ýüzlendi. Sen bu gara ýeriň ýüzüne kopýan harasatlardan uzakdy. Sen kimme zady bir perway garap, öz ýoluň bilen gidip barýasyň. Bilýärmi, sen meniň başyma nähili günleriň düşenini. İki balam alırdım. Yüreğimin goşa tar züllü. Sen olsan bu zatlara üns vermän, parahat sulhup durdun. Sen hem şün sulun ok. Sen hem şün men ýaly yüreğimi dağlaň ok. Ol birden ahurup goýberdi görün. Halkyň güýz gijet sartyp gitdi. Ol bu ýal soğuk şäge bagyryny oýkap eňredi. Onuň ahyny arasyny pamyk ýaly ýumşak şäge özüni sindirdi. Ol şagalaryna birin gözüňe getirip ağlady. Ölenlerini inne dolanyp görmek ýokdy üçin ağlady. Diýerleriniň janynyň aladasy üçin ağlady. Eneňiň bu ahydaryna diňe şu düňle şöl tap getirip biljekdi. Ol ahir için boşutdym diňdi. Osurga oturşuna toba. Biternen saklasyn diýip guldan demin aldy. Ýöne munyň bilenem derdi ýeňlemedi. Ýene halis tapdan gaçdy. Ukyly oýuruň arasynda hem oňa uruşturanynyň soň ilkinji gedek nazar göründü. Sen meni bütünde unutdun diýip Aynur nazaryň gözüňe keşmine ýüzlenip bagyrdy. Sen meni näme günlere goýup gitdiň edidim. Perdentleňe sen ýokduň bildirmejek bolup elimi kesegi saçymy tüýsetdim. Innesle edip bilenmek edidim. Perdentleňi ýeke-ýekeden öz ýanyny alyp durmady. Gel arkadagym meni öz ýanyny alyp gitdi. Aynurunda inne gaýraty almady. Bilim başym büküldi. Nazaryň keşfi oňa mert doly Aynurum. Ýa-da ejeli etmeli wagt derler diýdi. Awa dogry diýýän edidim. Men namartlyan. Ganim düşmanyň agdynyň yer garbanyny görýänçem. Men ruhdan düşmäk hakym ýok. Tutuş owaň bal men boýnumda. Men tutuş owanyň agytyny aglamaly, aladasyň etmeli. Bolsa diýerim, kyn ýolda goýup gitdiň. Ýok, Aynurum. Men gitmedim. Meni namartlyk bir öldürdiler. Ýogsa men seni beýle günne goýarmydym, diýip nazaryň keşfi ahmarly seslerini. Hawa, haýdýan edidim. Ganymlar sen ganyňa susadylar. Seni bugünkü beýik göreşe ýetirmediler. Birden Aynur'un ýadyna baby neşe düşdi. Ağlap ank bolup oturan Aynur ýoksa o ganym nirede kädip özüne sorup berdi. Ölüp bitip gitdimkä? Ýa-da eger ol diýri bolsa, ýa-da watan ýyl aladasy bilen näerligine bilýän ganymyň. Ýa fronta giden kişi bolup öz ýaranlaryna goşulyşyp ýörmekä? Aňardan bärik okatýam kaýada. Nazar edişi ýaly özümiziň küreň ýeňsesinden tüňlýärmkä? Aynurun süňi bir daha soýan ýaly boldy. Ýa-da iki gaçşakly edip ýören binamyslar barmyş diýip eşden ýadyna düşdi. Tiz şondan çykaýjak iş diýip oýlandy. Şeýle adamlar bar bolsa, o da şolardandyr. Eger o nejisler bütüreklere gara beren bolsalar, ýaktyrmadylar. Ýala boňslar ýok nejisler. Olar ýok, ben kalhozyň zadyna, ýylyň zadyna el rumagy başlarlar. Ýeneňiň kellesine ýene müň pikir gelip geçdi.
Ahir ol yerinden turdu-da, ýabysyna tarap ýöneldi. Atlanyp owa tarap sürdi. Ol özüniň beýşak uzaga gidenligini diňe gaýdyşyny duýup galdy. Ol gumlugyň çetine çykyp, buğday orlun meýdanyna gar düşenne, başga dünýä aralaşan ýaly boldy. Giň meýdanyň sypaly aýyň ýagytysyna kümüş ýarly urdap ýatyrdy. Her ýerrekde bolsa-da, giýjäniň içinde bir gatar ýaly bolup görünýän 5 tane ullukan harman oňa şol arduly 5 öý ýaly bolup görünýär. Şol öýlere tarap ýabysyny ýüzüň saldyrmagy häzirlendi. Emma şo wada hyýaly ardugyň ýerini durmuş arada seýredi. Erteri ýerde gidip, raýonyň kömek soramasam, bu harmanlar bile gysha şenli iş bolar. Ýagyş ýagmara bastyrmasadan bir diýip oýlandy. Kambaýymdan ony işleder ýaly syraktyr bermeseler köseneriz. Kömek beriň diýip, hälisini azar berip duram hoklolary. Meydana dögülmeýän ýatan 5 harmandan başga, gazalyny dögmeli, ýa atmaly harmanlaňam 3-i de bardy. Ogry jümür göze başa düşüp görmehedi, o harmanlar agda gelen taýyn aş bolan soň, giýjilerine o harmanlaryň her kaýsynyň başyna garawul goýulýardy. Garawullaram garry görtü oglany şokdy. Gara göz bolsa bolýardy. Urlup ýarylyp barýanda ýokla diýýärdiler. Ýöne bir künnükde garaşylmadyk bir waka bolupdy. İňşetdi. Ýabyň goltugyna ýerleşýän gyzaly saklaýan ýetkinjek ýüregi ýardan ýarylyp gelipdi. Awşam harmanyň başyna eýe görünýäni, gorkusyna harman taşlap gaýdanyny habar beripdi. Aýnur arwakşyn eýe diýen zatlara anam edip duran okdy. Gakazy merdanagy, ömrüni ýeköz çölle sopançylyk edip geçiren adamdy. Emma ol ömrüni ýekeze gedem arwakşyn görmäänini gurrun bererdi. Bu zatdan bary ýel ýürek adamlaryň toslap ýören zadydyr diýerdi. Nädip gördüň ol ýany diýip, ene gyzytly soraw berdi. Emma oglan onuň gyzyna düşünmän gören zadyny ýürejigi bile gurrun berdi. Daňa oly süýjükde ýatyrdım göri. Gulama ol ýetgeşik tereşdirli. Men oň näme sesdigini tanamadym. Adamynky diýsem, adamynky däl, haýwanynky diýsem, haýwanynky däl. Böküp ýerimden turdum. Bir görsem, gyzyryň depesinde uzun bir aksat dur. Mene depede göýe ýetip durum ka diýdim. Sesini üýüni çykarman, iki ýana sarıjy öreň atyp dur. Doňup galym. Ahyram bar güýjüm jemledim-de ýükşäni götürdüm. Gorkudan ýa gözüňe görnäýändir janym. Eýe näme işledin, ýene näme işledin? Ýok, aýny gürece, gözüme görnýok, çyndanam gördüm. Şo bir duruşy. Madaly aran açandan soňam ýyzma seretdim göli, şo durun ýerine dur eken. Muny biri, oglany gorkuzmak üçin bilgeşýäniden ulaýmasyn diýip, göwnüne az kem mümkinlik gitsedi. Harmana aýlanyp gören ene oňa ellegmänligine göz ýetirin soň. Oglan gorkun morly diýen netije geldi. Harman taksiyinin eýe görünýäni hakynda habar ýeýem, owa ýaýranam boldy. Janym, u köniň arasynda gözüňe görnäýändir. Hiç adam ýokdur, sen eýe gördüm diýip ýaýradyp ýörme diýip oňa put tapşyrdy. Beýsen aýaly oglan şoklary gorkulardyň. Olary giýiş gurgun şo töwereklerdi işletmek kyn bolar. Her zadet erkek tanasyň. Göwnüňe basaly getdi, işiň bilen bol. Taksy oglan gorkýan nip ýerde durmagy ejab edip, kesin çykarmaly edipdi. Şondan soňky bolan wakalardan enäniň habary ýokdy. Taksy oglan gyzalata galmyjyk bolup, soňky gije hem harmanyň başyna baran bolsa-da, ýene gaçyp gaýdypdy. Ol bigedek ýeke dälle, iki tany ak işaret görüpdi. Eýeli urun ýadyna düşen ene, çet harmana baryp, eýe gören oglanyň halyny habar alyp gaýtmak ýüründüdi. Ýabysynyň jylogyny şo tarapa burdy. Harmana esli golylanny onuň gözüne harmanyň başyna bir gara barýar boldy. Neresi gorkusyna hene düşen ýatmadym ka diýip, ol garany harman taksysy düreden Aýnur öz ýanyny pikir berdi. Harmanyň başyna gara esli wagtlap görünmedi. Soňra kimdir biri şala kellesini görkezip, ýene aşak ýapylanýar boldy. Ene bir zatlara ullakan üns bermän harmana golylap barýardy. Birdenem onuň ýaby sakka durdy-da, gulaklaryny şördüp, burnuny parlatdy. Ene ýabyň jylogyny puw tutupdy-da, yksamlandy. Şo wagtam ol harmanyň aňyrsyny uzun bir akdadyň dikelip başlanyny gördü. Ol ak şarat barha uzalyp 3 adam moýdagy begeldi. Ýuwaşlyk göre iki ýana ranjyrap başlady. Ýaby ürküp, eýde tesi uğradı.
Ereňem innamyndan milyonlap garynja ýörmüllep başlanaýaly boldy. Bedeniniň sowap bar ýanysyzy. Durdunum. Görýärem käm diýen pikir kelletinde ýyldyrym bolup çykdy. Şo wagtda kakasynyň gürüňleri ýadyna düşdi. Frontda jan alyp jan berip ýören ogullary ýadyna düşdi. Wekime düşen üçin öýdüne gyzalat berdi. Sen ogullaň duşmanyň okunyňyny döşüni gerip durmagy gorkanoklar. Ne beýle sen janyň toşap boldy. Han sen sak şoğlanjyga gyzyt berýärdiňle. Ýok, sen şu ýerde ýaha amanatyň tapşyrarsyň. Ýa-da muň nämediginiň anygyna ýetersiň. Ene ýabyň jylygyny döwümlik gülen siltedi de oň böwrüne depdi. Beýlindäki sapançadan elini aldy. Tutuluşy berk golanyň açşana gör ýantaklap ýöňe ýörä vurdy. Oýun agy şarat durdy. Şol bir durkuny ýetgetmän şala ýraň atyp durdy. Olum ýa-da çekilerlerdi. Wakanyň soňunyň nähil boljagyna garaşýany ýarly. Eneňiň ýa-da tesmän gaýta ýöňe sürüp ugranyny görenden soň ol güňlüç ugurly bilen has güýçli şaýkanjyrap başlady. İttiýaly uglap durmady. Ansam bolsaň jynnamyň kimdiň aýtdyp, Aynur gadap bile gıygırdı. Yoksa da häzir ýek oku tawşyrýan. Tapdyň birde gorkuja adamyny. Ene harmanyň daşyndan ýügürüm edip, ak şaratyň golyna baranyna, ikinji bir garanyň harmandan esli aran açyp, gaýra kyzara ýetip barýany gördü. Gyslanmaçlyk gül onuň ýygynyň sapançany gysdy. Ok soğuk geçen gördi. Gary derrew özüni zaryň içine oklady. Tüpeň ses çykandan soň ok özüne atylan röýden ak işaret dil açyp gıýgyryp başlady. Dahat, rehmet, Aynur men. Eýem sapançan oňa tarap uzadan durun ene. Sen kim diýip diýişiň uzady. Men Selim. Egini köýnöksiz baş ýalaňaç Selim boldy. Dyýdyny çenini gyzyra çüm iki elini serip dägresi ýarlan ýaly güýägirip durdy. Onuň gapdaryna da köpüni dolanyň ölü ýaly bolup uzyň bir zat gyşaryp ýatyrdy. Wah ýer çeken. Kelmediň asal berip ene oň üstüne sürünni. Eýe bolan bolup ýumruk ýaly şagan däýlerini ýaryp ýören nezis asal sen ekeniň o. Selim molly manysy samrady. Men sen urasyň ýer çeken. Han düşbärik. Ýanynda köpüniň alyp düş. Selim molly uzyň ak sady hem süýrep gyzylyň üstüne düşdi. Oň elinäk ak garantganyň gyssa gary edilen zat däli görünip durdy. Uzyň syýrygyň başyna Selim molly öz sellesini geýdiripdir. Selläniň aşağı ýanyndan gol boýy taýaga syýryga atanaklaýyn berkidip, oňa da öz köýnüňi geýdiripdir. Köýnüň aşagyndan ýene bir şonuň ýaly taýagy kese daňyp, oňa da ak mutgal halta geýdiripdir. Şeýlekde tas iki adam boýy uzyň ak garant geýmeripdir. Ondan Aynur gyzyla tarap gözaýlady. İki tane saklanrak çalsa gyzylan doldurup, ağzını gözaýmer edip goýulypdyr. Ýanynda kimdi? Diýip ene Selim molladan sorady. Selim molla sesini çykarman, doňany ýaryp duran soň oňa sapança tutup, sonra onu ýangadan gaýtarady. Ýanyndaky kimdi? Däreti ýardan Selim molla gysany, bawa neçe? Eneň bedeninden tok geçen ýaly boldy. Sonra onu gaýtalany duýman galy. Kim? Bawa neçe? O kan hor nemişlep ýörberdi. Buytor etse eneden eýgili garaşmaly däýerligine göz ýetip Selim molly görüntünden gelip hemme zady boluşýar görüň berdi. Baby neşäniň bir ýere geleli ber ýetwat bolupdy. Gelin badyna onu ýöýünde bir kun saklahady. Selim molly gorkupdy. Baby neşäniň özüm gorkmandyryny okdy. Şonuň üçin ol köplenç meýdanyna çöp salamlaryň zaryndan içine gedilen gün görýärdi. Ýöne ol wagtly birleşiren ýerde Selim molly bilen duşup durýardy. Oğurluk şümürlüğü ikisi bileşip ediydi. Selim molly nirden ämäniň bardygyny Baby neşe saly görýärdi. Baby neşe de onu oğurlaýardy. Ondan oğurlanan zady ýerleşdirmek ýene Selim mollyň boýnunady. Ol Baby neşäniň terýegini beýlek gerek ýaragan tapyp berýärdi. Ýöne oğurlugyň köp bölegi Selim mollyň özüne galýardy. Olar ilkirkiler juda teri taply ýerek edýärdiler. Ýyl galdyrmadyga çalışýardylar. Soňa waka olaň iştäýe asylyp, nebislerini şagradyp başladylar. Harmanlar ýygnylmaka, mazaly galla şaýyny tutmagy ýüreklerini üdüler. Harmanlaryň başy takşyr bolan soň, arkaýyny hereket edirýäli bir uğur tapmaly. Ondan Selim molly bilen Baby neşe ikisi, şetki harmanyň başyndaky sakşy uluny ýeýe bolup gorkulmagy ýüreklerini üdüler. Özüm olar bu hokkularynyň şow aljakdygyna häçejigem şüphelenmeýärdiler. Olaryň pikir edişinçe, eýden gorkmajak adam bolmaly.
Şonuň üçin olar harman takçysynyň eje görünýän hakda gurrungyň oba ýaýrajakdygynyň tähelçejigim çekinmän. Onu gorkup goýberdiler. Bu habar eşiten adamlarym gorkur diýip inandylar. Aynurun ogluny ikinji gije ýene iýereninem olar öldürse netije çykardylar. Ogluny iýertedi, öýde gorkunlar diýdiler. Olar üstlerine adam gelip bilewden okdular. Fyrga telle köýnük giydirip, öňünden mazaly taýýarlyk görüp goýmaklar hem şonuň üçin. Eger bir üstlerine gelýärdi, olaryň göýüne kaçyp gidibermek meýli ýokdy. Eýe bolup geleniň özüni gaçyrmakçydylar. Aynur üstlerine gelenidi. Olar ýüzüniň uğruna kaçmak bile bolman, onuň özüni gorkup gaçar ýar etmekçi bolurlar. Selim mollu te iň soňky pursada çenli Aynur'u gorkutmak tamazynyň elidmänni. Iň ahyrda Aynur ýyda teser öýdýärdi. Baby neşe şu pursatdan peýdaranyp başyny utarpdy. Selim mollu bolsa öz emelini öýde şolaşyp ele düşdi. Hatta ol baby neşäniň gaçandan duýman galdy. Buğday nirek diýäňiz? Munça buğdaýy öýüňe eltip bilmezdiň diýip ene sorady. Sağlyň içinde urýymyz wady. Şonu doldurup gömmekçidik. Ulagyňyz näme? Men eşegim. Nerede? Zaryň içinde. O ýere çynny arkamy üzüle götürýär. Aynur, Selim molla, çarçyry boşadyp şu duruşuna öňe düşmek buyurdy. Ol garantgan amal. Ýyllar bir gördün teň, nähir molladyň. Aynur, ata babymy syýla. Meni beýle maskar etme, Selim bilen köýnügim bir geýin, diýip Selim molla sakkal saýy aglap ýalvarmaga başlady. Ene keskin gürledi. Gep köpertme. Ýyly nähir görnürsün gelen bolsa. Aýaly bolan şoklaryny nähir gorkulmak isleýän bolsaň, şo boluşmagy görnürsiň. Selim molla boyun bulmakdan başga ýol ýokdugyny düşündi. Aynur onu Sara agan kapysyna alyp bardy. Sara aga, daşaryk çyk. Harman takçysyny gorkudan eýän tutup getirdim diýip goýurdy. Sara aga da Aýjamal bilen täsbihim daşar çykdy. Olar eli uzun garantgaly, başı açyk, ýegini ýalaňa çykarny sallap duran Selim mollany görüp geň aldylar. Bolan bolup ýören bu haramda adam mollaçy eken o. Ýanyna baby neşe de bar eken. Pis tapar supesi diýenleri ikide duşup durarman otupdy. Soňra ýene bolan wakany gurrun edip berdi. Ertesi eýanyň tutrunyny hakda habar tutuş oba ýaýrady. Uly kiçi Selim molla näle tokady. Hemmekşi onuň bedroý keşbine syn edip üstünden güldü. Diňe mollanyň maşgalasy utanışdan ýa-da daşary çykyp bilmedi. Mollany milisiýa eltip tapşyrdylar. Basym onuň maşgalasam obadan göçüp gitdi. Milisiýa işgärleriniň baby neşäni ele salmak barada gözlegleri hiç netije bermedi. Ol gata asrynyk bir hereket edýärdi. Käte bir ogurluň ýyly bildirýmedi. Ol ýene-de bir ýerlere ýitirim bolupdyr diýdiler. Emma ol käte özüniň bardygyny duýdurup durýardy. Birden garaşylman durka kimingdir bir ýeriniň işigindäki maly gürüm-jürüm bolýardy. Bir gerek bolsa, Sara garan işigine bakyp oturunca toklugy, öňündäki legeni bile ýitirim boldy. Ogrynyň toklugyna şol legeni amsandyryp alla baryp gideni görnüp durdy. Toklugynyň gözlegine çykan adamlar tokoyun eteginden köýne legeni tapyp geldiler. Şunuň ýaly ogurluk goňşa bolurdy da gaýtalyp durýardy. Emma her näçe gözlendirdi, baby neşe ile düşäýän okdy. Aynur uruşun birinci ýerine iki oğlan alırdı. Begin Moskwan eteginde yaralı olup, Esluat gospitalda yatıptı. Golöýde ondan ýene fronta girenligi bardy, hat gelipdi. Ýolaman günorta frontdan ýadýady. Nazar harby училищеде okap ýördi. Moskwanyň etegine duşmanalar vurulup başlaran soň, adamlaryň göwrümi giňep, anama artan ýaly bolupdy. Frontdan gelýän her bir beginriji habar olaň göwrüne ganyp bekleýärdi. Olar her hili kynçylyk çekdilerim, ruhdan düşeni okdular. Gaýta barha erjellik güle görüşýärdiler. Şo günler Aynur partiýanyň raýon komitetine çagyrdylar. Raykomuň birinji sekretary Berdi Atabaýew Aynurly saglyk amanyny soraşandan soň onuň hem üçin çagyranyny ma'lum etdi. Aynur Türkmenistanyň wekilleri fronta gidýärler. Olaň arasynda parti döwlet işgärlerim, edebiýat sunugy işgärlerim, önümçülüň öňünde barjylarym bar. Öýler bilen fronta kömek üçin ýygynylan zatlaram soňgy däkidýärler. Siziň ýalkym kalhozyňyzyň kalhozçylaryň fronta soňgat beren gallasy, ýyly geymi, öýel başyna bir wagon edip uradylar. Wagonyň ýüzüne de ýalkym kalhozy fronta diýen ýazy ýazyljak. Partiýamyz sag bolsun. Ýeňiş üçin elimizi baryň gaýgyrmasyp, Aynur buýsan şuraýtdy. Hemmeti bidäl. Entek men saňa ha beginişlerek bir habaram aýtjak diýip Atabaýew Aynur'un ýüzüne ýylgyryp beretdi.
Türkmenistan'ın gidýän delegasiýanyň sastawyna senem girdipdirler. Sen top ýazamak üçin beren puluňa bolsa, begensiň adyna top ýazapdyrlar. Şo topy sen hut özüň begensi dabarly ýagdaýda uçurmaly. Bu habar eşden Aynur Atabaýewa näme jogap berjegini, oňa näme hil minnetdarlyk bildirjegini bilmedi. Birdenem gözüniň owasy ýaşdan nurly. Atabaýew oň bolşan sessiz syndyrdy. Ýylgyryp oturşyna Aynuryň özüni eralarına garaşdy. Aynur birden dilaşdy. "Berdi şunuňmy? Men begenjim görmäge diýänmi? Men o ýodugymy düýüş görýänim bilenmek berdi." "Torgunma Aynur" diýip Atabaýew parahat güldürdi. "Hemme zatçyn. Edil ýaňmyň aýdyşmaýaly." "Wah balam görsem, ýülsem armanym ýok." "Görersiň ýok, man görersiň. Sen derrew şaýyňy tut. Bir unty aşkyba durmaly." "Ýöne." Aynur alada bilen böwründen dedi. "Men ýerimden arkaýyndan biljek däl. Fronta gidip gelmek üçin ýetdi wagt gerek bolar. Ýerimden arkaýyn bol. Gelýän şaň ýokduň bildirmez. Gözgürok bolup dururys, ýerimizden gelen kömek ederiz." "Berdi, men begenjimden ýaňa häzirem özüme gelip bilmän oturyn. Sen begenjiňe menem şärik. Bir biziň raýonymyň diýmetkeşlerine, aýratynyň sizin kalgozyňyň kalgozçylaryna, sen hut özüňe bildirilen uly hormatlanam. Şoň şüýnem biz seni owaňyzdan uly dabar bil uratmakçy. Senin fronta gidýän delegasiýa bilen gitmäňe bagyşlap, ýürüýti miting geçirmekçi. Şunu gaty gowtapsyňyz berdi. Kalgozçylaryň egininden göterilen ýaly bolar." Aynuryň fronta urama münasibetli geçirilen miting garaşylandan ýokary boldy. Kalgozçylar front şefkerlere hat bilen ýüz tutup, o haty frontçylaryň öňüne okap bermegi Aynura tagyt etdiler. O hatda şeýle ýazypdy. "Mehriban eskerler, ýalkym kalgozynyň kalgozçylary bolup, seýlenýär. Biziň ümmülmez watanymyzy depelemek, biziň bir dogan bolup ýaşaýan köp milletli Sowet halkymyzyň gol etmek üçin gana tutsap gelen nejit düşmanlar regimte gyryn. Diýmetkeşleriň gany bile gazandan azatlygymyzy hiç bir güýjüň elimizden alyp bilmejekdigini, Sowet halkynyň hiç wagt kul bolup ýaşamajakdygyna faşistik patwalyjylar goý tirim güýçli darbaňyzyň astyna goý ýetirdin. Biz siziň mehriban watanymyzyň azatly urunlaky beýik töweşlerde görkezýän deňsiz taýsy edermenliňe goňýas hem buýsanýas. Siz düşmana garşy döşüňiz gerip, sosialistik watanymyzyň azatlygyny goraýaňyz, biziň halkymyzyň doganlyk dostlugyny goraýaňyz, öz atalaryňyz hem eneleňizi, doganlaryňyz hem uýurlaryňyzy, aýallaryňyz hem çağalaryňyzy goraýaňyz. Siziň frontda görkezýän edermenlikleriňiz bizi tyýylla, täze däýmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Bizi hasy köp zähmet çekmäge borçly edýär. Biz siziň bilen bir howadan dem alýas, bir alada bilen ýatyp durýas. Ýeriňizden arkaýyn bolun. Dol ýeňişgadan ýanşaňyz. Bir 2 sekundum golumyz gowşuryp beýkar oturmaz, ýa-da ruhdan düşmez. Her hili pidalary hem mätäşlikleri, kıyınçılıklara garamazdan watan üçin, ýeňiş üçin görüşürüz. Nemis faşistik patwalyjylaryna ölüm, watan üçin, partiýa üçin, ýeňiş üçin. Aynur şu miting münasibetli front üçin taýýarlanan sowgat ýüklenen furgona minmekçi bolup, oňa tarap ýönelenine. Aýjymal oň ýanyna gysmajylap geldi. Oň özüne bir zat diýmekçi bolýany gören Aynur aýak çekdi. Aýjymalyň ýüzüne soraw garady. Aýjymal tetini çykarman, Aynuryň eline bir kiçik düğünçek tutturdy. Bir zat diýmekçi boldy. Utanjyrap ýüzüne şaktarly. Oň näme diýmekçi bolýanyny aňan eneň öz soraw berdi. "Begen şana sowgatmy?" Aýjymal tetini çykarman şalaja başatdy. Eneň saklap durmalyk üçin bir tarapa çekildi. "Sawol balam, ahlasyňa ýetdip, ene aýjymala minnetdarlyk bildirip ýola düşdi." Owadan mazal saýlananlardan soň Aynur näme üçin edenligini bilmän, aýjymalyň birin düğünçegini açyp gördü. Onuň içinde keşteli, şirim haltaty, haltaň içinde üsfurç hat bilen aýjymalyň suraty bar eken. Ene haty derrew ýerine goýdy. Aýjymalyň ýylgyryp oturan suratyny gören ol wagty bilen gözüne erip bilmedi. Aýjymalyň sowgadyny, suratyny eltip berenne, begenjiň nähili şatlanjakdygyny gözüne getirdi. Ol oýlaryň ýeri
Sonra süýzer dulary ýadyp gitdi. Ene begen ýeňiş bir duranyp gelýär. Ene hut şowunyň ertesi Aýjamal gelin edinip goşa toý birden tutýar. Bir tarapda hatar gadynlar boluşyp dur. Bir tarapda gelinarjy çiçek gelin gyýdylar, gülälekli wydan ýatladyp dur. Ýigitler atlaryny täpçi edip, iki ýanyna pelatan kakýarlar. Ene toý märeketiniň arahyna ogullarny gözledi. Bir gyrada gyrmyz dowanyny ýeginini ýaskynja gatyp, toý märeketini tyýlap duran begenji tapdy. Gyrmyz dowanynyň bir taý syýryny uşagyny gysdyryp, toýa terenjam berip biren ýolman tapdy. Bu sonaklap duran dor aty böküp bilen nazar gördi. Emma ol märekeniň arasyndan gon şüle ýylaman tapmady. Birden enäniň toý hakdaky oýlary uruşda öpat duran ogullary hem beýleki obadoşlar hakyndaky ýatlamary orny berdi. Azy habary gelin ýigitler barmak basyp sanardan känni. Olarsa oba, nähil oba meňder. Toý nähil toý meňder diýen pikir oň deperinden agyr ýük bolup basdy. Uruş diýen bela doýmaz dolmaz ajdarga bolup gözüniň öňüne geldi. Ol şeýle ajdarga hakda çağaka erteklerden eşdipdi. Her gün bir gyýyz talap edip, obanyň ýa-da şäheriň gyýyzlaryny ýeke-ýekeden saplap barýan şol ajdarga oň aňyny iň bir elkenç zanlar bolup galypdy. Ýylyň başyndan inen häzirki uruş ajdargasy bolsa, aýal erkege çağa çuga park goýman şäherleri obalary demine dartyp gelýärdi. Onuň ýöňüne almak üçin her gün müňlerçe ýigitler janyny pida edýärdi. Şeýdip Aýnuryň obatynyň erkek göbekleri sabap barýardy. Kert güderden inen furgon güýçli saýkanyp gitdi. Ene o pikirlerden aýňarly. Aýjamalyň suratyny ýerine tarlady, uludan demally. Ol begenjiniň ýanyna ýetmäge ysany. Aradaky sanyjy gün oňa ýyldan uzak görünýär. Häzir onuň Aşgabatda hem 2 günläp garaşmaly boljakdygyny bilmeýänine gorgowda atdy. Fronta gidýän otlynyň hasan uraýanyny anyklanyny Araýalar tarapy urady. Ol Araýa Aşgabata göçüp gaýdandan soň onuň öýüne bir kerek gelip görüpdi. Gapyny Araýan öz açdy. Eneň başyna düşen günden Araýan habary bardy. Ýöne ene Araýanyň matam libasyny görüp ank görüp bardy. Olar seslerini çykarman, wagtla bir-biriniň ýüzüne teretip durdular. Birden hem garta uzaklaşdylar. "Senem beýlegine düşdüňmi?" diýip ene Araýanyň ýaşdan püre-pürlenip balkyllap duran gözlerini teredip ahmyrly başyny ýaýkady. "Ganym uruş." Araýa aňyrdanlyp gelişine eteginden ýapşan oguljugynyň başyny typap eşdir-eşdilmez pişirdi. "Hawada won. Bayramym azy habarnalyk. Bu şanda ýylyman janyň oduny ýanyp ýördim. Haýyndan bayram mert bolraýajan. Başa näme düşdi çekmekden başga alajymyz ýokdur." Aýnur Araýaň 3 ýaşlyja ogly aýazygyň golundan tutup özüne tarap çekdi. Çağa ilki bilen ýadyrgajak ýaly arkan gaýşdy. Enäniň mehremligi onuň şüwgeden dargatdy. Ol gögünjüňlük köle enäniň gujagyna bardy. "Ene oglum, sana sowatçyň getirdim." Ene goşgaltadan ullukan kelleki çykaryp ony aýazygyň ele tutturdy. "Albalam, her näçeden bir görjek günüňiz gowy bolsun." Ýap-ýaňy bir arasyndan ýurdan ullukan damşany ýatladyp duran kellekini uzak götürüp durmaga güýji ýetmedik aýazyk haraý gözläp ejetiniň ýüzüne garady. Araýa onuň eline kellekini aldy. Olar terkeşip isko togy ýerdiler. "Hani, urum ýamamyň ýerede" diýip Aýnur töwrüni garanjaklady. "Bayramyň habary ejemim ýanyny ýere beripdi." Araýa gamly seslendi. Onuň bir günlükde kizelhana ýerleşdirmeli boldy. Şükür bir näme bäri bakan ýalydy. 2 dertdeş gelin ulukly ýejen ýatman geçirdiler. Geçeni ýatladylar, iş döküşdiler. Ertesi kizelhana gidip Rumiýa maman hany sorap gaýtdylar. Fronta diýen delegasiýan alyp uran otly, watanymyzyň ümmülmez giňişliklerini kültürläp gün matalyna tarap gidip barýardy. Aýnur hemme ýerde şol bir galkymy, şol bir joşguny rehmet görýärdi. Ümmülmez Sowet watany şol bir alady bile ýaşaýardy. Dyňyňsyz gatny bolup polat ýollar front bilen tyýryň bütöw gowrasynyň polat damararyny meňdeýärdi. Ol ýollar bilen agyr ýükli owatlylar ýarag azyk geýmaryp fronta tarap gyslanyp barýardy. O ýollardan owatlylar tyýly tarap yaralylary, çağalary, ewakuýerlenýän zawod fabriklaryň enzamlaryny alyp gaýdaşyp barýardylar. Hemme zat front düşün.
hemme zat ýeňşi süýnýän şygar dillerdäki sözler bolman, tutuş watanyň ýürek urusyny aňladýady. Aynurun başına her kıyınçılıklar düşüptü. Ýöne onun front diňetini gören zatlary, çak edişi, gödüňine getirişýärlerdi. Göýran edilen şäherleri, ýanrylyň owery görünni. Aynur insan eli bilen beýle göýrançylyklaryň edilip bilinişine haýran galdy. Ýok. Binejik düşmanlarda insanlyk galmandyr. Olar insanlyk keşfini ýitiren gan hor wagşylar diýip Aynur ýöz ýanyny amykly netije geldi. Eger wagşy bolmasalar, olaň beýle betişleri, parahat oturun halky gyrgyna bermäge ansaw çatmazdy. Bular gududaşan asmyjekler, olardan diňe ýok edip diýmek bolar. Insan bedeniniň ölüm zygynyna üýelýän ýerini görün, Aynurun kalby doňup baldy. Onda ýejilik gorky ürkü diýen zatdan nam nişan galmady. Ol häzir ölüm diýen zat ýadyndan çykardy. Ol häzir özüniň duşmanyň okuna kükrügini gerip, arkaýyn gidip biljekdigini, öňünden çykan duşmany gaşyn sıtman kersem edip taşlajakdygyny anandy. Ol şüýerdi. Adamda ýejilik diýen zatdyň, gorky ürkü diýen zatdyň bolup bilişine haýran galdy. Töweş meýdanyna diňe duşmany bolan ýigrenjiň, gadabyň ýaşaýanlygyny, ýeňşe bolan ýan bermez hyrugyň ýaşaýanlygyny görýetirdi. Töweş meýdanyna adam bütünni başga adamy görýär. Adamın başynda ölüm howpuna hem bir-de bütünni biperway garaýarlar. Amana ol arsaky bir zat ýaly, ýa-da hiç bir manysy zat ýaly. Parahatlyk wagtyna toğun damagyny şallylyna ýüregim bolanok. Sen bolşup duran adamlara bir-de adamyň ölümi hem adaty bir zat bolup galypdyr. Ýöne gengeri, şonu da bir-de adamlaryň islegleri güduran aladylary, şol adaty insanaladylary. Bir-de hem olar degişýärler, gürleşýär, aýdym aýdýarlar, begenýärler, gynanýarlar. Ýöne bu zatlaryň manevi ütgeşik. Bu zatlaryň hemmesi watanyň kasama eýlenipdir. Adamlaryň ýüz keşiplerine de kasam duýulýar, sözlerine de. Aýdymlar hem kasam bolup ýanglanýar. Aynur Akowyň içinde bir türkmen esgeriniň gamgyn aýdymy hiňden eşitdi. Oňy diňsarly. Däli köňlüm ýöregi deli watana, onna saňa gödýol galynmar. Aynur hemişe gamgyn guli ýanglanan baýdymyň. Ýa-da bütünli başga hili mana eýe boluşyna geň galdy. Ýa-da bu aýdym gam bilen gustaýly ýanglanmaýardy. Ol kasam bolup ýanglanýardy. Ýa-da onu aýdýan hem saýadyndan göwüni galyp, selbetini küýseýän hemra däldi. Onu aýdýan esker dogduk mekanyna, söýgülisiniň ýanyna ýetmek üçin ýeňiş gadanmalygyna düşünýärdi. Ýogy gaýtarmalygyna düşünýärdi. Onuň üçin göz ýolda galan segur ýarynyň ýanyna gaýtmak diýmek, duşman ýok etmek diýmekdi. Diňe duşman ýok edip, söýgüliň azatlygyny gorap saklanyňdan soň onuň ýanyna gaýtmak mümkinni. Töweş meýdanyna ýarym küýdemek, ýeňşi küýdemek aňladýardy. Töweş meýdanyna dogduk mekanyň küýdemek, onuň azatlygyny pişin etmek aňladýardy. Watanyň azat bolmasa, ol ödüňki däl. Watanyň azat bolmasa, söýgüliň ödüňki däl. Ine, watan ugruna göreşiň bilen hakykaty şunna. Bu zatlaň bary. Aynurda ütgeşik täsir döretdi. Ol täze bir adama ýöwürli. Ol adamyň iň bir iňçejik, iň bir näzik duýgularynyň töweş meýdanyna äpet güýje bolşyna geň galdy. Ol tyrly, şeýle gamgyn aýdym eşitdi. Oňa bir hili ýejilik alamaty ýaly garardy. Emma ol bir-de şol aýdymyň esgeri ýa-da çekmän, öňe iterýänligine durky bilenandy. Begenziň bölümine ýetmezleriniň öň Aynurda köp duşuklar geçirdiler. Eskerler bilen gurrundaş boldular. Olara tyrly alınıp barlayan işler barady. Adamlaryň watançylyk joşguny barady, gurrun berdiler. Getirin togotlaryny goşurdylar. Aynur basymrak begenziň bölümine ýetmegi. Öz perdendini görüp, bagyryny basmagy sanýady. Ol bu arada hiç kimiň ýanyna dil ýarmasady. Şol arzuly purtudyň basymrak gelenini küýseýärdi. Ýüzüne oglum begenji ejesi Aynurdan. Nemis basbarjylaryna ölüm diýen ýazgyly topy dabary bilen oğruna goşurjak purtudyny sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Ahyry begenjiň bölümine bardylar. Çoyun ýaly garalyp duran asman aşakka çaýjak bolýardy. Adamnyň ýüzem şol asman ýaly gamaşykdy, gadaplydy. Uýun boýly hortoň ýaşyna görä has uly görnýän polkownik Aynuryň öňüne harbiler sodurup, "Mert bolan uýam. Seniň ogluňa Begenç Nazarow. Dün duşman da bolan allym berdim töweşdi.
Gahrmanlar çöge pat boldy. Ol özüniň top raşýody bilen duşmanyň 5 tankyny, 100den artyk soldatyny hem ofisiýerini ýok etdi. Polkovnik Bravos krägini. Öz söýlerini ýene urjak aýylgan starbasyndan heder etdi. Emma ýene bir turşuny tutmän doň ýaly oturdy. Oň nazaryna üýtgeşik gaýrat gören polkovnik ýene dowam etdi. Begenziň top raşýody tutuşdygyny helak boldy. Emma duşman geçip bilmedi. Sizin gelmeňizde fronta sowgat beren topuňyzy öz ogluňyzy dabaraly gowşurmagy ýörüti taýýarlyk görüp ýördik. Bu wakany biziň halkdanmazyň dogonluk dostlugynyň tyýl bilen frontuň birliginiň dabaraly mitinini öwürmekçidik. Ýöne biwat ölüm biziň o ardygymyzyň amalaşmagyna maý bermedi. Ölümden gahrman söwüş dostumy ýitirdik. Hede şahatlyk göre garşalmagy derek. Azy habar bilen garşalmagy mejbur boldyk. Begenziň ganyny müň edip almaga biz, oň söwüş dostlary ene tüýdünden andysýas. Polkovnik dymdy. Aynurny oň öz sözüne garaşýanyny bildi. Aglamady, ýeňiremedi. Duşmany bolan gadap ony hasy berkitdi. Oň agzyndan ýalyn çykdy. Oň her bir sözi duşmany ok bolup atyrdy. Dogonlar, balalar. Men öz mehriban perdendimi görmek umydy ile geldim. Men agar günleri döz gelip yetiştiren 5 perdendimiň 5-tinim watan urunak söwüş atardım. Eýem olaň 3-tiniň azy habaryny aldym. Beýle ýetdi. Adam şekipçilerden agar. Başga bir wagt burun bolsa, bu agar darby meni 7 gat ýeriň astynda okurdy. Men hasraty taap getirip bilmän ölerdim. Häzir bolsa, görüp dursaňyz men dik durun. Gözüme ýaşam gelen ok. Munyň sebebi näme? Uruşda ölümüň ýeňilligi üçinmi? Ýok dogonlar, balalarym, beýle däl. Men başyma düşen ýetkiniň aguty gat güýçdirek. Meniň perdentlerim öz azalyny ölmediler. Olar duşman ok paýhynlady. Ýöne dogonlarym, balalarym, men häzir şu ýerde watan üçin gurban bolan üç oglumyň gurrugyn etmäge, olaň adyna gadap durmagy ýolýan. Eýsem bir söwüş meýdanyna gahrmanlar çöge pat bolan ýeke men ogullarmy. Watan üçin her gün janyny orta goýan müňläp gerçekler men perdendim dälmi? Olaň hemmesi men perdendim. Meniň perdentlerim hem özüm ýary müňlerçe, millionlarçe eneleň perdendi. Men fronta gelip bir zat akyl ýetirdim. Men oglum 5 däl eken. Meni goraýan, men watanymy goraýan, men 5 oglum däl eken. Men oglum sansyz köp eken. Men oglum ýeňilmeli eken. Men 5 oglum diňe men perdendim däl eken. Diňe men goraýar eken. Olar millionlarça eneleň perdendi eken. Millionlarça eneler goraýar eken. Biziň her birimiz million ene ekenik. Biziň hemmemiz bir ene ekenik. Men häzir ýatyjak bolsam, matam baglyjak bolsam, diňe üç oglumyň däl, 100 müňlerçe oglumyň ýatyny tutmaly, agysyny aglamaly. Biziň häzir beýletme hakymyz ýok. Biziň hemmemiziň enemiz, biziň hemmemiziň atamyz, mehriban watanymyz howpatsyny. Watanymyzyň azatlygy üçin, eneleriň, çağlaryň göz ýaşy üçin duşman rehimsiz urun, dogonlarym, balalarym. Soňra ene begen şün ýatadan topuny polkuň iň edirim topçularynyň birine gowşurmagy ýüregine döwürmeli etdi. Topu Belarus ýigidi Grigori Loykonyň top raşýodyna gowşurmak makul bilindi. Grigoriýanyň atenesini faşistler öldüripdirler. 2 uýasyny Germaniýa sürüp edipdirler. Oňa top gowşurulma münasibetli geçirilen mitinik, Sovet halklarynyň dogonluk dostlugynyň gudratynyň, Sovet adamlarynyň ýeňişe bolan ýan bermez ynamynyň ýene bir suwutlanmasy boldy. Grigori topu kabul edip alanyna, te iň soňky demine şenni, duşman rehimsizlik bilen urjakdygyny kasam etdi. Aynur, Ajemaryň begençe sowgat iýeren şilim haltatynam Grigori Loyka gowşurdy. Ajemaryň hatyly suratyny gorsok süýütüne saranyny görün. Eneň ýüregine ot ýapyşdy. Onuň ýüregi "Bulara ne edip Ajemar eltip beren, oňa näme diýerin? Begen şan" diýip zarlady. Frontdan gaýdaşyn Aynurdagy watanymyzyň paýtagty Moskwaň üstüne gaýtdylar. Munyň sebäbini ol Moskwa gelenden soň bilip bardy. Görkezden söwüş edermen üçin
Begenje Sovet Soýuzynyň gahrymany diýen Berent at takypdy. Aýnygy Kremlli Hut Mikhail Ivanovich Kalinin gözi kabul etdi. Oňa Begenjiň altyn ýyldygyny hem Lenin ordeni oşurdy. Partiýanyň hem Sovet hökümetiniň adyndan watanyň adatly uğruna gaýdusuz zähmet çekýän äli türkmen aýarlaryna Aýnygyň hut özüne minnetdar köýdürni aýtdy. Eneňiň beýik dağ ýaly başy asmany ýetip duran perdendi. Yanıp duran ýyldyrjyk bolup gysymyna geldi. Edermenlik şöhraty bolan o ýyldyryň hem şöhledi hiç wagt ösmedi. Eneňiň ýürek godum hiç wagt ösmedi. Oba Aýnury ýas matam bilen garşylamady. Adamlaryň ýüzünde alamat hem diňe gaýgy hasratyň alamaty däldi. Gahar gazabyň, aýgytlylygyň alamatydy. Adamlaryň göwnüne hem susupesligiň alamaty bolman, hat dartgynly uruh berentligiň alamaty bardy. Aýnuryň öýüniň töweregine uly kiçi aýal erkek tutuş oba ýygranapdy. Ýöne gözi ýaş edýänem ýokdy, hed edýänem ýokdy. Bir ýerde matam öz ornuny dartgyny göreş galkymna beripdi. Bir ýerde adamlaryň boluşy ýene Moskwanyň eteginde söwüşçüň eskerler ýatlypdy. Topoklar dirarly paýhyn ulan tokoydy. Matam tuturun goşa berýodyjyk. Begenjiň onuň söwüş ýoldaşlarynyň şol berýodyjyklaryň astyndaky dogonlyk madary gödüňine geldi. Ýene şonu aýagy üstüne durup bilmänni, dyýdynyň ejid göwresini götürmän öz-özünden ýepilipdi. Ýene watan üçin gurban bolan goş şehitleriň madarynyň başyna dyýda çöküpdi. Onuň daş töweregini bolsa, ýüzleri gahar gadapdan doly eskerler gurşap durdy. Ol eskerleň ýüzünden ýene gan üçin gan, zan üçin zan diýen kasam okapdy. Ol häzir bir ýerde daşyna ýüşüp duran obadoşlaryň ýüzüne hem şo mukaddes kasam okady. Ýene mereke sus, emma anamly, merdany nazaryna ýylady. O nazarda ejidlige ýigrenç bardy. O nazar adamlary matam tutmagy çagyrman, aralmagy, ganalmagy aýgytly söwüş çagyrýardy. Eneňiň nazary bagyryp boýnuny zyňmagy häzirlenen aýjymalyň hem gowuşan damarlaryny polat tarýar dartdy. Ençime gün ber göz ýaş kepemedik aýjymal. O nazara göz düşenni öz-özünden ýoldy. Kadyn dikledi. Saraga baryp Aýnurla görüşdi. Galyn mereke şo bir durun ýerinden butnamady. Saglyga manyň soraşanlaryndan soň Saraga Aýnury ýöneldi. "Gyýdym, biz sen geleriňe sabyrsyzlyk göle garaşdyk. Sen o ýerdäki uly jeňiň içinde bolup geldiň. Şo adamlaryň her biriniň şo uly jeň hakda hakykaty öz gözüyle gören adamdan eşdesi gelýär. Arap ýadap gelenem bolsaň, sen şo adamlara uruşakdy. Sovet eskerleriniň edermenini hakdy. Watanyň şöhratyny belende götüren öz batyr oğlum begen çakda görüňler." Aýnur görüňlerdi. Oň her bir sözi göreje çağırış, watanyň näki kasam bolup ýanglandy. 1942-nji ýylyň baharynyň aladasy aýratyny martyk boldy. Suw wagty bile gelmedi. Gelen soňam adamlar gyssap başlady. Hem yerden joşdy hem asmandan. Joşuny suw ekin meydanlaryna gabatmagy gatkyn görýärdi. Islegli ýerine akandan urup ýaryp ters uğurlara tutturunny kim görmeýärdi. Her damjada altyna barabar suwy geregiň üçin peýdalanmak azap ýaman berýärdi. Hemme kişi giýje ünlüýüni iş sünne geçirýärdi. Uluklu gizetini suw tutulýan meýdanda aýrynyp geçiren Aýnur, daňy uly ýykylan bögödi alyp bilmän duran aýjymal laýyň üstüne geldi. Öňüne bögöt batyryp madal çiýişdi. Suw ullukan salmadan alangyrak şüdügäre çykmagy gatkyn görýärdi. Ýa-ha bögödi saklamagy goýulan gyýjaga ahmal galypdy. Ýa-da diýinman ýagýan ýagyşdyň zap duran suwa bögödi ýykmagy kömek edipdi. Bögöt ýarylypdy. Çiýişip duran suw aňdarylyp gidipdi. Alanlagy etekläp gidýän salma ekin meýdanyna kynlyk bilen çykan suw hem ýygyna dartyp barýardy. Bögödüň ýarlaryny gören biýişik bir salym harsurup işlän boldy. Soňra halis bolmajagyny bilip, beýle ýanyna guloklar gaýlanyp, pellere suw çykyşyna göz bolup ýören aýjymallagyny çağırdy. Üç bolup üç ýerden ýetişbirliklerinden gumoklap başladylar. Emma olaň oklaýanjy gumy tüýüt derýa talhyn saranýarly. Gumyň düşen ýeri çalaja köpürjükleýärdi de atyryň gumuşa bad erep gidýärdi. Aýjymal suw girip ýabyň aňry ýüzüne geçdi. O bir ýandan biýişik beýleki
gıydan bir ýanyndan ýabyň iki gırasyna gum sürdüler. İlkilkire näçe gum sürdüler, suwşa bady alyp gitdi. Soň çiýişip duran suwuň bir näme bady gaýdyşyp, iki tarapdan türlüýän gum suwuň ýüzüne çykyp, salmadar alyp başlanýar boldy. Ýöne salmadarlygy suw täzeden batlanyp, gumy işdämenlik bilen ýalap başlaýardy. Hem täýel salmyň içinde gyýdylyň çeken bar adaby bidirek bolýardy. Olar şeýdişip aljyrap dur kalrym, Aynur olaň ýanyna bardy. Derrew işe oşuldy. Emma bolur ýaly. Suw atylýan gumy şo wagda ýalap gidýärdi. Soňa waka gum tapmagam kynaldy. Bögediň ýyk ýüzi çoň çukur bolup ýatyrdy. Wah, şu wagt bilýän 4 sany az nur ýaly erkek kişi bolaysa bekläjekdigini Aynur Ahmar bilen teslendi. Soňra gyýdyr öýdüni. Beýdi poranyşyp durmakdan peýda ýok baralym. Ýaňadan şöp ýygyny alyň. Şöp bile alaýmasak hedil bermezbi bize. Bögedi taşlap, yerlerden şöp yığmağa başladılar. Yılgın nimen, kızgın nimen, yannak nimen, ellerini yerin şöp yığdılar. Her haýsy guzoğun nolurup getirdi. Bibişik getirince şöpünü aňyrdan gelişini ýabyň içine oklap goýberdi. Onuň oklan şöpüni suw ýüzüniň uğruna pırlandyryp alyp gitdi. Wagt şaga başyňa dönün. Saklamasaň bolmaz ahir diýip Aynur Ahmarlygy ýygyrdy. Hani bardy şöpü bir ýere üşüriň. Ýadyr men suwa giren görün. Ondan men ýelämden şöpü suwa taşlaň. Ol özüni ýaboklady. Ýennamyň ketip gelýän sowuk suw bir wada oň göwresin doňdurup, guruşdurup taşlady. Emma kim-kimden onuň ýennamyna bir ýyllyk aýrylaşan ýaly boldy. Ol sowugy bütünle unutdy. Pirini ýabyň orta arasyna bir adam öň ýanyna ýere tanyşdy da oňa agrym salyp pena edindi. Uşakluğunu yetip duran su, onun iki tarafından kögülönüp akıp başladı. Ol, mazal akşamlanandan son gıydar öýlerini. Hana barılım, çöp oklaňyny. Gıydar çöp okladylar. Çöpem tegelenip, Aynur'un duşundan böwür berip geçbereli görünü. Emma Aynur, yere sanjan pirinin sapını bir tarapyrak gıýşardyp, çöpün öňüne gelmedi. Çöp, dıkyn alıp, enen göwresine agrym salyp başlady. Suw bir näme çiýişip çöpüň üstünden gapdarlaryň şahlakyp başlady. Hanynny gıýlarym, ýabyň ikerňeginden gum sürüp uraň diýip Aynur gıýlary buyurdy. Ýöne suwuň ortasyna ýekije pilim gum atmaň. Suw eredip gider, ýabyň ikerňeginden aktyryp goýberýän. Gıýlar oň diýişi etdiler. Suw çiýişdigiçe çöpem Aynura güýçlärem salýady. Suw çöpüň üstünden akandan oňman, Aynur çöp bile berlikdi, ýolundan sowup taşlamak üçin öňe miňzeýärdi. Aynury düýürläp alyp giderdi görnýärdi. Ýöne Aynuryň duruşy berkdi. Gitmersiň diýip, Aynurym iki elden piri agram salýady. Hem göwresi bilen öňe miňzeýän çöp agram salýady. Bökütdirip, öňe daýan dakanyň öňünde köküren gerip durdy. Balarym gaýrat edinde, bir salym haýdaň diýip, o gyýylary hem himayet berýärdi, hem olar gyssaýardy. Gyýylar ellerine geleni diýdiler. Ýöne işlemek kıyınny. Dynman ýagýan ýagyş dünýäni palçyk edip taşlapdy. Pirin agdy dessine palçykdan bolýardy. Onu kakyp aýryp bolan okdy. Gyýylaryň bir ýagdaýda böget aljak boluşlary suwulganyň agdy bilen o söndürjek görüşme meňdeýärdi. Olaryň atanja gumlarynyň suwuň düýü bilen aýaklaryň üstüne togulanyp geçişini Aynur duýýardy. Oňa ýöne bir gum akıp gitmän, gyýylaryň azap baryny siňdirip oklan wer däňler akıp gidýän ýarly. Ahir Aynur aýagynyň üstünden togulanyp gidýän gumyň kiparlap başlandygyny, aýagynyň palçyga batyp başlandygyny, suwa taşlanan çöpüň ömünni diňe öýe gowrasyny därli, ýere hem agram salyp başlandygyny bir näme ýynjalmak görüp duýup başlady. Gyýylar bolsa, görgi ýamanly görýärdiler. Şykky palçyk piýilleri ýelmi ýelmişip ýatyrdy. Piýilleri gitdi çagralýady. Gyýylar piýire ýelmişen tokko tutan palçygy aýyrmak üçin zor ony tersine ýugurip ýere pat urýardylar. Emma mundan mullakan peýda ýokdy. Gyýylar azap ýamanly görüp, ýetli wagt işlänlerden soň iki tarapdan türlüýän gum suwuň ýüzüne çykdy. Enne suw edil ýabyň ortasyndan çöpüň üstünden düňdürli bakýady. Onuň şagyrlasy zarby artanam bolsa, ol ýöne çöpüň üstünden akýan suwuň zarbydy. Böget suwuň öňünde mazar keseripdi. Enne çöpüň aşagyndan gumyň akmasam kesilipdi. Täk uşaklygyna çenini palçyga batan Aynur, enne edil ýere şüýlerini ýalyp durdy. Ol enne suwdan şykaýat boljakdygyny bildi. Pirini sogurup aljak bolup synanny. Çöpüň hem onuň öňüne sürülen gumyň agramasyna pil edil ýere kaklanýardy.
on soğur olmak başartmadı. Enäniň öýüdi gowgunjak bolup synany bir de başartmadı. Ajemaljan pilim uzunu tut diýip ol Ajemalyň kömek sorady. Onuň uzadan pirini yapyşyp iki ýany aranjyrady. Zordan bir aýagyny gowşadyp dyýdyny üstünden suw şaglap duran dıkanyň üstüne diredi. Ondan ikinji aýagyny gowşatdy. Şeýdip dıkanyň üstüne çöküne düştü. Ondan iki ýany aralaşdyryp piirinden sogurup aldy. Durşöyle palçyk bolup ýabyň daşyna çykan Aynur hiç daha üns bermedi ýetişýüliginden gyýdary kömek berip başlady. Inne suw ýuwup ýakydip durmandyň atanjy gumlar bildirip durdy. Suwuň iýik tarapyna ýar görünip duran üýüşmek dıkany ýyza galdy. Şep atylan ýeriň ýeretine ullokan böget emele geldi. Ýaby bekledim edenlerden soň Aynur bilen gyýylar demlerini dörsemek üçin beýillerini ýazanlaryny eýýam naýda boýy ýokary galan gün o tarapdaky bulutlar gana boýuryny ýaradip durdy. Diňe şondan soň olar ýagyşyň diňip bulutlaryň hem syýrylyp başlanyny bilip galdylar. Ýap beklenenim boldy. Şöpüň asty bilen suw sızmak dowam edýärdi. Üstüne çykyp depelenler bilen hem bögedi tap batlanlar bilen hem ur ketilmedi. Ondan Aynurdagy bögedi ýeretinden ýene-de galňadyp başladylar. Olar bögedi bir kemse berkitdik edenlerine esli ýokary galan gün bulutlaryň arasyna ışıklady. Düýünden merdi ýynman ýagan ýagşa mazal eýeten ýer derläp ukudan oýanan myssyjak şagy memrap ýatyrdy. Ýöne Aynur häzir töweregine syn etmeýärdi. Ol bögede seredip näçe suwuň ýa bolanyny hakdy, näçe ýeriň suwurulman gadyny hakdy, näçe wagtyň ýitirileni hakdy, ahmarly oýlanýardy. Birden ol ukudan açylan ýary başyny galdyrdy. Beýle ýanyny çöp bilen piýilleriniň palçygyny gadaşyp oturan gyýlar öýlerini. Balalam, siz gidinde ýeginekliklerini çalşyryň, guranyň demdiňiňi dalyň. Aynur eje, siziň öýüňiz bizden beter ahyryn, diýip Ajemal oň öýüňiň gitmeligini aýtmak istedi. Emma Aynur oň sözüni böldü. Aynur ejeňi döwçalasy ýok balam. Barın gidin. Men size gelýän şaňyz hem bögede gözgülek bolaryn, hem pellen suwuryşyna terederin. Bir zat aýdandan soň Aynur ejeň ýaryp bolmajagyny bilen gyýdylar. Oň bilen şekeleşip durman gitdiler. Aynur bolsa suw düzülen pelleri aýlanyp başlady. Käýerden täze gulak açyşdyrdy. Käýerlerden şiil çekdi. Tä günürtany çenni gyýdar gaýdyp gelýän çalar 2 minudam dek oturmady. Gyýdar gelinden soň işini olar tapşyryp obaga aýtdy. Onuň öýüne gelip ýegin eşigini çalşaryndan şodu görün. Sara gapydan ýüzüne aktam edip girdi. Ýolaman ene aňtaň boldy. Birdenim aýaklary öýdünden ýepilip aşağı çökdi. Ýolaman diýdiňmi? Ýolaman göpat bolupdyr, diýip öýde samrady. Saragan birinji gedek görýän ýaly, oňa geň alýan ýaly. Gözlerini tegerep oň ýüzüne gökim bile garady. Şol oturşyna ýerinden mutlamady, duranyp sesini çykarmady. Saraga sygyryň dili ýaly sary kagazy eline tutup durşyna müýünli ýarseslerini. Mert bol gyýdym. Galan jaňa bereket bersin. Ýap-ýaňy paştalyon getirdi. Ýolaman neresi? Gahrmanlar çok öpat bolupdyr. Wah, şagajygym. Ýolaman janyp ene uludan bir demin aldy. Ähli derdi için urdy. Bilim bükdüňiz şagam. Wah, begenjim, guwanjym. Ýylamanym, ýolamanym, neneň naçarynyňy dözdüňiz. Size ýeluzan ganym peýerlinden tapsyn, başga näme diýin? Ol ağlamady. Ağlary mejal ýokdy. Bir gedek ol ýanyny ýere berdi. 3 günnäp ýanar oduň içinde ýatdy, samrady. Bir görseň, gaýrat edin gyýdlarym diýip, böwet başga bolýan gyýdar lögürleşýärdi. Bir görseň güpat bolan ogullary bilen adamsyň nazar lögürleşýärdi. Olaň atlaryny tutup garlaýardy. Begenşan, gonşan, ýylamanjan, ýolamanjan. Käte bolsa, ol akyryna aýlanan ýaly bolýardy. Wah, şagajyklam. Ne günne goýduňyz meni? Yer godukladyp ahyryýardy. Enäniň ýagdaýy, onuň ýanyna oturanlar ul howtarataldy. Aýallaryň biri. Bir kiçik nazaryň adyny ýekejegeden tutanok. Adam süren ölen ogullaryň adyny tutýar. Şolar lögürleşýär.
birden özüne fırsat bulaymagy ýagşy diýip hamsyp oturuşyna gyňyzynyň uzuly gözüniň ýaşyny tüpürdi. Partiýanyň raýon komitetining birinji sekretary Atabayew onuň ýagdaýyny eşitip ýürüti soramagy geldi. Onu kedilgana ýerleşdirmän gurrun etdi. Emma hala kim guglaşyp akyrna aýlanan Aynur muňa bolmady. Berdi. Men kedilganalyk derdim ýok dogun diýdi. Ölsem öýdüüm döleýin. Hakygatda bolsa, oň derdi goşady. O böget basjak bolanlaryny öýkünün sowkladypdy. Ýolamanyň öllü habaram oň üstüne urna bolupdy. Ýerneçe boldy. 4-5 günden soň ol bäri wakyp başlady. Kedilgana gitmedi. Rayon kedilganagyň baş frazynyň maslahaty bilen owanyň felçeri ýetişibiliginden oň derdine demetdi. Enen gylgyny kim-kimden azarly, samramas kedildi. Ýöne şinnidem şo ýonkusydy. O jaýyň depedine diwarlaryň gözüni dikip, sesini çykarman ýatyrdy. Emma ene diňe daşyndan güräýmäge şeýle tosdy. Kalbyna boldy garasat kopýady. Onuň gözüniň öňünde hemişelik ornadan şo bir surat, kino lentasi ýaly bolup gaýtarynıp durdy. Ine 5 tane gümedekler oturun awy. Olara girip çykyp ýören 5 tane gelin. Sandy awtyk çoğuluk. Ine birden menäniň gözüniň öňünde şol 5 öýüň 4-üsi birden aşak çökkä oturuberýär. Ene şonda bütün gowratyň teskenip agyrýar. Ol 4 öýüň ýere girenini ýa-da asmana gaýyp bolan duýmany alýar. Onuň gözüniň öňünde diňe ýekece öý ýalňy diş ýalyp somaryp otyr. Ene arzuwlaryny ýatlaýady. Ene arzuwlar bilen hoşlaşýady. Ol uzaklygyny agyr oýlaň içinde geçirýärdi. Ol uzak gejeleri agyr oýlaň içinde geçirýärdi. Ol oýlaryň morda her minuty ony bir ýaş gaýra ýaşadýardy. Aynur, bugün galan ýeketenmi näme? Sen o ýerde nämeleň bolýany gözüňde görmediňmi näme diýip, ol ýöne görünüp görýärdi. Nişime sen ýar ýeneler. Öz perdenden watyny burnak söwüş atardy. Sen beş oğlumu iyi verdim diýäsiň. Bu wagt gep sanymy näme? Bugün her kim barjadan orta aşkarya. Bir bolun bir nur odya owansy bolun owansyny. Tutuşdy bilen ýanrylan owarar gözüňde gördüm. Aynur. Grigori niýatly. Eğer maşgalarından ýelýüp ýeköýdi galypdyr. Bir ýerimin günümiň başyna düşen howp boldy. Bu howpdan diýilmek üçin pida çekmeli. Pidaň gowsy barmy? Sen beş oğlumu iyi verdin watan gorawna. Beş oğul. Eýem 4-sinden ýelýüdüm. 4-sini ganymajlar kademine tartdy. Ýöne ýeki dikraryny ýerip, onuň hem 50 won enäniň ýagdaýy. Senkiden gowduryýarmy? Ana Ay Sultan görgüli. 80 ýaşynda. Ýekece agtygyndan diýenip ýeköýdi, ýerrip galdy. Şondan otan Aynur. Ýöne men 4 gedek çürkündim ahry. 4 gedek ölüp dirildim ahry. Näçek mert bol Aynur. Başyňa düşen kişi kimin çek. Sen ýurdy şün, ýyl gün şün dogurdun perdentlerini. Ýyl günden bile uwanjakdyň olary. Täliň ters geldi. Enne ýyl gün sen derdiňden paýlaşýa. Senem bilim keni. Bu wagt ölüm hakda oýlanmak pursat ýok. Diňe watan hem ýeňiş bar. Ýeňmeli, ýeňişli ömür ýok. Ýeňmek üçin orda göreşmeli. Janyň orta goýmaly. Bugün ýeketiň başyna düşen günler Aynur. Tutuş ýylyň güniň başyna düşen melamat bi. Şoň üçin hem Aynur mert bol. Ýyl bilen gelen toýda bayram diýip ýöne aýtmandylar. Ýylyň güniň arkaňda duranyna, ýyl günden deň duranyna şükür et Aynur. Häzir ýeşildiň wagty däl. Duşmanyň gözüne ot ýakmaly. Ýerden ýüräniň bary şu arada bilen ýaşap ýör. Ýylyn kim oturma Aynur? Watanyň namysy üçin, ogullaň gany üçin dämetjek. Gam ölümden, iş hereket ömürden. Gurban şatdygyndan gymyrly. Ýyl güne peýdan ýetsin Aynur. Ýene tesini çykarman ýatşýaly. Birden tesini çykarmanam turup gitdi. Ýene bir ýerini bek guşap işine başlady. Bu duruşy bilen gaýratdan ýataran adam. Muň edenni erkek kişem edip bilmedi diýip, o adamlar gamly buýsanyş bilen görüň edýärdiler. Şol kıyın günleriň birinde Aynur'u partiýanyň rayon komitetine çağırdylar. Çağırmanlyk soraşyp işden ýagdaý bilen tanışandan soň berdi Atabayew Aynur'u näme üçin çağırgyny ma'lum etdi.
Rayonumuzda uruşda atenetinden howaslarının adaşan çağalan 150 uruy geldi deyip bir Atabayev gurrun başladı. Şolar yerleştirmeli. Rayonumuzda çağlar öýüne olan hem bilen yerleştirmeli ýagda yok. Şoň üçin maslahatlaşyp çağlar öýüne diňe mektep ýaşly çağlary yerleşdirme makul gördük. Sebäbi olar okuwuny dowam etdirmeli. Ruh diline bolsa diňe rayon merkezine mektep bar. Dogry mektep ýagdaýy, jaý ýagdaýym kyn görün, başga alas ýok ýöne. Mektep ýaşyna ýetmedik çağlary görün, kalhoda bölmedik boljak däl. Juda bolmanyny wagtlençe şeýletmeli boljak. Belki olaram soňra çağlar öýüne ýygnar. Ondan senem kömek edäýsin diýip çağırdım. Beş on çağan alsaň. Enem görüňi. Iňe sanjyryny ýaryp gitdi. Ol çağalan keçik barynyň awazy ennamyny dyglatdy. Ol geplemäge güýç tapmady. Enem güýdüniň ütgäni görän Atabayev, oň ýüregine ýakyň güýdüni okudy. Hawa deder ýarlar. Göz monjy ýal çağalar diýip nagaryny bir tarafa togdy. Ateneleri olar ne hil ýuwut edip getenlerler. Indi bolsa, olar yer tapmak aradı. Gep yer tapmakda däl. Eneňe garlyjyk çykdy. Olar yerim tapylar. Tapalmadan deň paýlaşarys. Gep olan Atenetiniň orny tutmakdy. Biz olara Atenetiniň siňdirjek mäherini siňdirip bilersmi? Biziň borjumyz diýip Atabayev keskin aýtdy. Atene mähri bilen borjy gatyşdyrma, berdi. Ene sözüne dyýyny görüp agyr oýa batdy. Biz çağalan getiren dadyny hiç kim gaýtaryp berip bilmez. Biz borjumyzy berjay ederiz. Olan Atenetiniň orny tutmaga çalışarys. Belki tutursam, ýöne şonnady. Olan Atenetiniň ýeri boş galar. Atabayev on sözlerini tasdiklap başatdy. Hakaýdyan Aynur. Olan Atenetiniň orny hiç kim tutup bilmez. Ýöne olan ikinji Ateneti bolmak görün biziň borjumyz. Ol birazajyk oýlanyp oturdy da sözüň üstüne goşdy. Belki uruş ýatyp apala-tapala sogulunsaň, olar hakyky Atenelerine goşarlar. Şeýle bolsun diýip Aynur dile getdi. Soňra bolsa özüne herlenmäri ýynjylyk bermeýän sowal ortatdy. O çağlaryň niredenligi, kimdigi bellimi? Atenetiniň kimdigini tanaýany, akyl ýetýäni barmy? Atabayev uludun deminarly. Her gaýty bar Aynur. Mana düşünýänem ma? Ýaşaýan ýerini Atenetini bilýänem bar. Mana düşürdün ýaşlarym bar. Käýtidiň öz adyny bilýär. Iň ýaman ýeri olaň käýtiniň adresini belli däl. Wah. Zalimlaň başyma salan günni diýip, ýene hyrçyny işledi başyny ýaýkady. Mana düşmez çağalan başyna düşäýän bet bagtlygy. Menem uruşdylyn öz çağalan maglap ýörün. Biz çağajyklar bilen diňeşdireninde olaňdagy ögeç goýuny ýaly öz garabaş eken. Döşleşip tegoşunurlar ýeri. Biz çağalan eline näme geljek? Olaň ak süýdüni keçelendirip ölüp giden enelerini näme diýjek? Ara düşün ümidimli Atabayev boldy. Çağalar näme ýerleşdirerker? Kalhodun jaý ýagdaýyny dermikä ýa-da huzurluklardan haýyş etmeli bolarmyka? Eýem kelletinde hemme zady müň mertebe ölçüp dökmäge geçen Aynur pert jogap berdi. Bary on çağa bolsa öz jaýymma. Her togumy 5 çağdan ýerleşdiren. Ýorgunly şugamy özüm taparyn. Özümem aralaryna bolaryn. Ýöne 5 tane uğrun bilen 5 tane gyýdy bolsun. Gyýdylar öz ýanynda bolar. Oğlunlar beýle kotawda ýatyran. Oğlunlaryň krawatlary taýynja dur. Berekelle Aynur. Diýip Atabayev uly minnetdarlyk bildirdi. Saňa düşen çağalaryň göwünde degilmejekdigini, horkomsa bolmajagyny ýan. Aynur giýjeglenler furgony meli ulpak çağajyklardan doldurup geldi. Bir topar çağanyň Aynur'un gapsyna gelip düşenini gören gowa adamlary derrew bir ýere ýüşdiler. Ulu kiçi bizaga çağajyklara geň galyp berişdiler. Her kim olaň birini lagat ýady. Bir olar süýji söz bilen öýüdini yrktyrjak boldy. Başga bir olary kakfök görüp arlaýady. Çağajyklan käbiri alçaklyk bilen ýylgyrsa, käbir ýüzün sortdurup aşak bakýady. Çağalaryň biri düşmeginiň sebäbine göz ýetiren adamlar nebsagyrjylyk bilen olaňdaşyndan pelatan kakýadylar. Çağajyklar bagyryna basyp, gözüniň ýaşyny tiperip duran aýarlarym bady. Çağajyklary näder diýip saraga sorady. Aynurun o çağalara öz öýüne tiretmek istediğini eşlerine bolsa, oňa duýgudaşlyk bilen maslahat berdi. Gyýdym.
Bir özüňe kıyınlaşar, belki bir çağlara bölteşer, belki oğurluk ýa-da gıyırlyk aljak tapylar. Aynur Sara gaňadan tutdy. Tutuşmaýara köýdünüp gürledi. Sara, men bu arada köp pikir etdim. Çağlara böltejegim däl. Oğurluk gıyırlygam berjek däl. Sebäbi çağlar şu ýere wagtlaryň üçin çağlar. Olaň öz ýene tasy bar. Ýagşy müýtde bolalım. Belki bu çağlar basym öz atenesine ogşarlar. Ne dip bolsa basym uruş ýatar. Bu çağlarym ateneler tapylar. Bir. Ondan bu çağlar her kim oňanyp oğurluk gıyırlyk berip bilmen. Oğurluk gıyırlyk almak diýmek dillaň satdyr. Muň üçin üýtgeşik ýürek gerekdir. Oğurluk gıyırlyk almak üçin diňe oğurluk gıyırlyk bolmak arzuw ýeterlik däldir. Atene bolmak arzuw hem ýeterlik däldir. Oğurluk gıyırlyk almak ýöz kimiňi doldurmagam däldir. Alan çağaňa hakykatdan hem atene bolup biljegiňe anamyň bolsa, oğurluk gıyırlyk almalydyr. Gidekiň çağasyna atene bolmak öz ýüreginden öňen çağa atene bolmakdan kıyynrakdyr. Munyň üçin üýtgeşik ýürek gerekdir. Öz çağaň ýüzüne arkaýyn galyryp seredip bilersiň. Öz çağaň ýeňtesine arkaýyn kakyp bilersiň. Asyl hiç tadyň pikirini diýenem dersiň. Çağaň muň üçin senden dögülüp durmaz. Ýöne oğurluk gıyırlyk alsaň bilen, beýdip bilmersiň. Gepiň gysgasy, oğurluk gıyırlyk almak diýmek, diňe çağa çörek bermek diýmek däldir. Oğurluk gıyırlyk almak diýmek, oňa ýüregiň töründen orun bermek diýmekdir. Oňa çyn ata ýene mähri siňdirmek diýmekdir. Muňa bolsa diňe sanyny adam hitdedip biler. Beýle jogap kärçiligiň nämedigini duýmagymyz gerek. Men bir dögüm çörek berdim diýip, bu çağıra aly göz bile garalmagyna razy bolup bilmerin. Öz çağaňyzy gözümiň arnyna ýenjip dursaňyzam, başym galdyrman görün. Bu çağıra gaçtylyp seredilerine de ýol bermen. Şonuň üçin bu çağaryň başyny bozmalyň. Bular men öýümde bolsunlar. Bular biziň hemmemiziň çağamy, bular gözgürek bolmak, sagaman atenesine gowşurmak, bulary anjytmalyk biziň hemmemiziň borjumyz. Bulary elimizden näme ýagşylyk gelse, şeýledi bereliň. Kalho tarapyndan bu çağalaryň nahar suwuna seredir ýaly bir aýal belläliň. Ine bir işi Saraga sen geliniň täsiri tapşyralyň. Dulleşir goňşy. Çağalara baksa bolar. Men öýde ýok wagtym, akşamlaryna da olara gözgürek bolarsyňyz. Akşam Aynur oğlancıkları oğullarının kravatlarını yerleştirdi. Gıyıcagalar olsa, öz otoğununa katara yatırıp, özüm olan kaptarına girdi. Onun kucağına gıyıcagaların en kiçidi Belarus gıyıcagadı Nadyazık yatırdı. Onun angartına Ukrayna gıyıcagadı Klavazık yatır. Onun arkadına Rus gıyıcagaları Lyubazık göre Volyazık. Onun arkadına olsa yine Ukrayna gıyıcagadı Galyazık yatır. 5 tancak Mele Ulpazık çağı. Yine bir wagtlar 5 oğlu bilen şeýdip ýatan wagtlaryny ýatlady. Ol wagtlar 5 tane gara gulpazık şagy şeýdip ýatyrdy. Ne oldu? 5 tane mele gulpazık şagy hatara ýatyr. Birden ene fıçrap ýerinden turdy. Üýtgeşik bir begenişli duýgy onu dünýä täzeden iýinlerini ýad etdi. O hatara ýatan mele gulpaklyjy şagalara ýene bir gezek wonş bilen nazar aýlady da ikinji otoga çykyp gitdi. Çalazy ýanyp duran çyrağına bir neme galdyryp, bir ýerde ýatan mele ulpak oğlancıklary hem şol bir şeýaksa wonş bilen seýretdi. Öz gözüne anam etmeýän ýaly iki otogyň arasyna telim gedek gatnady. Ene 10 sany mele ulpak şaganyň koddes ardygynyň bir böleginiň öýüne göçüp geldi gatap etdi. Nazarjan mele ulpak Rus gyzyna öýlenir diýip ýöne ýere ardy etmeýär ekenik. Bütün şeýle boljaklygyň alamaty diýip ene bir wagtky ardygyny ýatlady. Hökman şeýle bolar. Nazarjan hökman mele ulpak Rus gyzyna öýlenir. Ene şular ýaly. 10 sanjak mele ulpak altyjagym bolar. Nähil gowuljak, içeri gelişigine geläjek. Hökman şeýle bolar. Bu jaga şagalar ýagşylygyň buçluk sözdür. Eneň begenişli ardygylar odogy çekmedi. Tüýüzi ardygylar erekimsiz hakykaty öz goruny berdi. Eneň Nadyazyň gapdarynyň gyrynam şol görün ol. Mama çyka diýip çirkin gıýgyryp oýandy. Bütün gowrasy titrep eneň boýnuny atlaşdy. Onuň bolşy kimdir biri, onu ejesiniň gujagynyň zorlun aýryp barýan ýaly. Wah baram, saňa näme boldy? Içýän çaktym, möý tokdum diýip, ýene onuň gujagyna gytyp ýerinden turdy. Gözlerini elek çelik edip, kenigden titrep duran gyýjaga suw içirdi. Onuň kellijigini ýegiне atyp,
Otoň içinde iki ýany girmelemä başlady. Indi onuň füýzer duwlarynyň gornuny bu sagajyklaryň atenleriniň ykbaly hakdaky ezeli oýlary eýledi. Olar häzir niredeki? Bir ýerlerde aýralyk dağyn çekip ýörüm käler. Ýa-da agydlary kum garbap galym kalar. Ene nadýazyk tä gujogyny uklap galýança. Otoň içinde iki ýana girmelep, pes saje ses bilen onu hüýdüledi. Ahir o ýerine geçip gyşarda ulukly gijedini şirm etmän geçirdi. Çağalaryň bir uklusy ikinji erbet düjürgäp gygyryp goýandy. Ene olaň arasynda peledan kakdy. Ene şo günnün ýalňyzlyk tukatly öýle koşlaşdy. Onuň öýüne owaby göçüp gelen ýaly boldy. Çağalar tutuş owany hem bir öý bilen asnaşdyrdylar. Kim çağalara yer ýaldat getirýärdi, kim geýimlik mata getirýärdi. Owa çağalary bolsa hemişe täze dostlarynyň ýanynadylar. Goňşy kalhozlardan plany gelenmişdiň habar eşdilip durdy. Aýnurlyň owasynyň ýüzüne 1943-nji ýylyň ahyrynda frontdan gaýdyp gelen ilkinji adama düşdi. Kalhozyň öňkü başlygy Gannym şep aýagyny uýurgundan aldyryp geldi. Ýöne häzir onuň maýyplyk hakda pikir edýän ýokdy. Indi 3 ýyl bäri diň azy habar eşitmäge werdiş bolan adamlary Gannym gelýär buuşluk diýen habar bir ýerden gelýän adamyň buuşlugy däldi. Täzeden dünýä ýynyň adamyň buuşlugy ýalyp eşdilýärdi. O buuşluk habary adamlarda Gannym diýrilli, Gannym täzeden dünýä ýyny diýen ýaly üýtgeşik täzir döretdi. Bu habar eşitip meýdanyna akylar, durun ýerlerini owa algydylar. Owada ylgaşyp daşar çykdylar. Kim Gannymlar tarap ylgaýady, kim Gannymyň gelmeli ýoluna ylgaýady. Gannymyň raýon merkezine dögüni, onuň ýygynyň ulag ýermek gerekdigini hem soňra bilip barlar. Aýjymal bilen täşbibi, durun ýerlerinden raýon merkezine tarap ylgadylar. Başga da onuň ýygyna düşen adamlar bolupdy. Sara bolsa Gannym alyp gelmek üçin furgon alyp esli wagtdan soň ýola düşüpdi. Gannymy ikinin aralyp geldiler. Tutuş owaby onu owaň sesitim günnägor ýüzündäki akça urpoň ýanyna garşylady. Furgonyň garasy görnenden oglany şoklary şo tarapa ylgaşyp gitdiler. Ulular, aýalgylar üýüşip duran ýerinden iki bölünlerdi. Yetip gelen furgony ýol berdiler. Furgon märekeň ortasyna gelip saklandy. Adamlar furgonyň daşyny üstdiler. Kim pişegine höýenip furgonyň nüşen Gannym bilen görüşýärdi. Kim aýjyma bilen ejetiniň başyndaky böwrüni ýagryn asmandan ýady. Sara ganyň bolsa telpegini bir göýgadyň andaryndan soň dolanyp ýere düşürmediler. Soňra çağary onu top oýnan ýaly bir-birini oklaşyp oýnap başladylar. Begenjinin ýaňa kady dikelen ýaly bolan Sara ganyň bolsa häzir telpek ýadyna düşenokdy. Aýnur ýödüne ýylgyryp seredip duran Gannymy gujoklamak üçin öňümde gatdy. Emma onuň iki goltugyna pişege göz düşenden bir pikirinden el çekip çalaja körtdirdi. Ondan barıp onuň bilen elleşip görüşdi. Gözüň aýdyn Gannym. Çağaryň arasyna geldiň boldun. Taňry ýalkasyna Aýnur. Ol Aýnuryň ogullary dakdy. Agylajak golludy dilini işledi. Bu wagt beýletmäň ýerde ýerligini düşündi. Guruny işleşip ýörenmediňmi? Şükür. Indi biziň hem diýişimiziň ýyrşyp başlady bolsun. Gidenden gelip başlady bolsun. Gannymyň gelmegi münasibetli. Uruş turandan soň ilkinji gedek owada toý tutuldy. İlkinji gedek adamlaryň ýüzü ýagtyrly. İlkinji gedek adamlar frontdan diýeri gelen owadaşlaryny gördüler. Frontdan hem adamyň diýeri gelip biljek ekenligine inandylar. Ardulary düňçek görkezdi. Aradan bir näçe gün geçen soň Aýnur kalgoz prawleniýasynyň jaýyna oturka, onuň ýanyna Gannym geldi. Aýnur içişikde golty pişekli duran Gannyma gamgy nazaryny dikdi. Gannym gelip öz işini elinden ararım kan diýdim görün. Zalim düşmanma zalim aýyp etipdir o ýene. Pişegin taýmy burçuny diýip. Stoluň başyna geçip oturan Gannym ýatama gülen boldy. Aýnur. Indi bu adamlardan iş guturanlar. O bir gapdaly öz işi bilen güýmeni oturan şekere gözüni imledi. Anha şekere az kem peýdam degse deger. Ondan mene Aýnur dogrusy sen ýanyňa maslaha soraýyn dip geldim. Bir zady güýmenmeli. Ogluna şok diýmän hemme kişi saňsyraklaşyp ýörke gapdaryndan seredip oturmak mümkin näl. Günem geçirip boljak däl bir zady güýmenmeseň. Aýnur bir bada jogap bermedi. Oýlandy. Onuň bolşundan özçe many çykaran Gannym uludan demin aldy. Maňa da güýmenere bir iştaga tapylarlar. Şuda bolmanyna oturan ýerimden ýüpi işerin, uýan o sorýaly swaplar diýip düşdürer.
"Wah, sen şunu işten kändat ýok" diýip Aynur oň ýüzüne garady. "Men häzir seni ol işleriň haýsyny peýdalanjagyny bilmän otyryn. Sen bile de gerek. Sen mektebe de gerek. O ýerde de şagalar ýaňy 7-nji klasda guturan gyýdylan boyunny. Bilen hemmeminiň ornunda adam gerek. Men ornumada, Saragan ornunda adam gerek. Bidenni guturan adam. Biz ýöne başga alaç bolmandan gymylanyp ýörüz." Görýän ol Aynur, "Sen özüňden göwüniň gaty geçkinip, gannym oň sözüni böldü. Ýöne häzir öýdüm şiketse dolanyp gelin bolsam, sen işiňi elinden almak hetdirip bilmezdim. Sebäbi işi senden goňorjak adamy tapylmajagyny bilip durun. Göwünlik beren üçin sag bolgandym. Bir işi başga sırak oňarmaly bolar. Ýöne oň üçin wagt gerek, adam gerek." Ol uludun demin aldy-da, böwürüni diňledi. Soňra gannyma ýüzlendi. "Gannym, göwüniňe jaý bersen gel, bir zat edeli. Sen şekeriň işini elinden al. Ol şu 4 diwaryň ýüregime düşdi, oğlanlar geldi, oku içecek, muallim boljak diýip ber. Goýal oğlanlar gelip, işini elinden alýança garaşyp görmesine mektebe barsyn. İşläp başladyn. Ýagdaýyn tapsa, ýürüte gidip okar. Bolmasa gaýban okar. Şeker gyýdym sen, nenem görýän men pikirimi? Ýaşa aýny görece diýip, şeker begini seslenni. Men huş şu wagtyň özünde işimi gannymaga tapşyrmaga taýyn. Bolýagyydym, işini tapşyr. Ondan mektebe bar. Gannymdyr şeker ekidi. Öz işlerini meşgullar. Aynur bolsa işin üstüne aýrynmak üçin daşar çykdy. Gapynyň agdyny oňa paştalyon gabat geldi. Nazardan yerin haty tutdy. Ýene haty gapynyň agdyna durun ýerini okumaga başlady. Gannym bile şeker ekidi içeride oturun yerlerine kulak astılar. "Salam mehriban ece. Nadiyazıga, Klavazıga, Alyosha, Sasha, hemmeziglemme. Eğer tanış biriş dost yarı salam aydarsın. Ece, men sagaman getpiyorum. Düşmanı mehriban Ukraynanyň paýtagty Kiýewden urup çykardyk. Bu şahatlıklı habaryň eýýämse ýetenini bilýän. Sovet koşunynyň bir uly ýeňşine Ýödür otamyň eskerleriň munasip koşunlyklaryny mehriban ece, saňa ýürüt aýtmak isleýän.